Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 17. mart tepkilerinin duşanı günü hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efira ine Nurcan apa Salam Amerika'da vatandaşlar. devlet elçiliği katnaşýar. Assalamu alaykum Nurcan apa. Salam. Yine de men bilen ine şu gün Diriliş Türkmen diýilýän oglan Marly yol ötönli yanlış bakam yol ötene Aktivist. Hava. Yol ötönli ine Avrupa'da işlep ýören oglan Diriliş katnaşýar. Hoş geldin Kerim. Hoş geldin. Assalamu alaykum gadrly ildeşler. Mähruwan watansöýer dogunlar. Ähliňizde köp salam ýolýan. Ey meniň döwlet gurup döwlet ýykan milletim Türkiman milletim Türkmen dogunjuklarym. Ähliňizde ýalkymly salam ýolýan. Hormatly vatandaşlar, şu bir efiri YouTube'da, Facebook'ta şu gören kameranyda 7 kanala ýaýlym edýär. Berde TikTok'a ýaýlym edýär, berde Instagram'a ýaýlym edýär. Bir wagtda. Şoň üçin açyk teknik problemler bolmagy mümkin, ýöne onu biz çat ýagdaýda çözjekler. Hormatly vatandaşlar, şu gün bizim temamız jemgyýet üçin näme derler? Tökmetçilik we şeraýatçylykmy ýa-da bilim we medeniýet. Şu wagtda biz gurulýar. Şu efir başlamaka men bir maglumat berjek bolýan we öz ýyldaşlarymdan şonu sorajak bolýan. Düýnüne men Nuri, Talip, Allahoğlu TikTok ettirip men çağda şöyle çıkış ederim son bir yatmakam bir näme bolup geçýär Trump bilen diýip TikTok'da görüp dursam, şo ýerde bir ýaş oglan bizim watandaşymyz öz pozisiýasyny aýdýar bolýan, şoňa bir kısan adam sen näme bizim prezidentimize garşy gidiýän diýip soraw berdiler. Ol oglan bir dol jogap berilmedi. Jogap gowşak bolan soň men şoň kömek edýän şol efire girdim. Kimin efirini näme, kim başördi men gatyn görmedim. Ünsörer ýalam men olar tanamagym ünsörtemem. Şoň üçin şol efirde beýte şkolly maňa bir topar soralar berildi. Men şo ýerde bir näçe soralara jogap berdim we galany men erti efirde suwutlanmasy bilen size jogap berin diýip aýtdym. Şoň üçin şol efir goýana oglanlar, şo dünkü efirdäki oglanlar adalatly efir etdiler, gurmýok, töwereme. Men onuň kimdigini gowy tanamam. Soraw berip hormat goýup berekella. Şo ýerde ýöne men öňkü diýişim ýaly tituşka aktivistleri toplayan, bir topar gurumlar dağıtıp ýören Atmarat Saparow geldi. Olum şu öňkü bir ýyllyk plastinkasy bilen bir topar soraw tökmetler goýup başlady. Men ona jogap berdim, käýlerini erti tutlama bilen jogap berdim diýdim. Şoň üçin şu bir näçe sorawlar berde açyklar. Ýöne bizim bugün esas temamız bolýar. Esas temamız jemgyýet üçin näme derler? Tökmetçilikmi we şeraýatçylykmy ýa-da bilim we medeniýet. Şu tema geçkiler. Başlaýyn. Maňa ruhsat berdiňiz Nurcan apa diýeriz, men başlaýyn şu temada. Ine men size dokumentlerden başlaýyn. Atmarat Saparow diýär, biz men düýün aýtdym, ine biz pulallyk Yunusdan, Farhatdan toporundan biz pullar alypdyr we şo pullary biz jogap bermedik halkyň öňüne diýip birinji goýan tökmedi bar. Şu tökmede men jogap berýän, biz düýünem aýtdym, biz pularymyz ok, biz aljak diýem aýdamyz ok, biz ýöne haýyş etdik, ine şu pul kömek gerek, Farhada kim şoň toporuna baý bolýan bolsa, şonu golýan bolsa, şoň toporunyň oglanlary bar, planyň, hadawyna geçerin, ýa planyň bilen habar tutuşuň diýip biz dewlete şoň goşulmaly diýip karar çykardyk, şoňa goşulmadyk. Ýöne Yunus diýen oglan Farhadyň ýanyna ylgap şonu kalat edýän oglan maňa jam etdi, Murad aga ine sizin wekiliniz Abdullah pul alypdyr diýip bize aýtdy. Men gen taň boldum. Abdullah jam etdi, sen näme pul aldyň? Maňa bir pul geldi diýär, men bilemok o kimin puly. Şuraya Farhat daga kömek diýip berildi. Bize pul kömek gerekkä, biz öz hereketlerimizi pulsuz edýär, öz pulumuzy goýýar, ýöne şo topara geçirmelilik. Men han pulu geçir gayret etdi diýsem,
Men şoň bir bölegini, ýani 500 TL golay nime verdim, Dusultana verdim. Galanny ine ba diýdi, menem diýdim, ona beýt berdim, men häzir derle olar bagyşlama tora puluny gaýtaraýyn, amanat pul. Ondan sen ýani pullar jemlede nime dersin diýip, o pullar näme üçin ona verdim diýsem, advokata tölemeli boldy, şoňa verdim diýip, ýani aýtdy. Bolýa. Men şu ýerden Abdullah bilen görüşdüm. Abdullah dol tasdiklady. Hawa şeýle boldy diýdim Murad aga. Häzir efire gelmeli, janatdy zapis goýdy. Men häzir ýolla zaryatkam öçüp barýar, açyk gijirak gelerni, ýani ýazdy. Häzir efire geler de ö tasdiklaş şu meseleni ýöne. Ine men size bir dokument görkezdim, dekont diýýär. Şu Türkiýede ýani şu meselede ine pul hasap geçip ýani bir şu dekonda açayım. Ana şu geçirin pulun ýani möçlerini size görkezeyim. Ine hormatly vatandaşlar, ünsüňiz terseňiz. Ine şu dekont şu ýerde gowurnya ýani Abdullah Orusov 1700 TL geldi. Ine şu dekont gowurnya. Ine şoň üçin vatandaşlar ine şo pul geldi doğrudan. Bizem ýani Yunus'a geçirdik şonu. Derhal can edip men dolarda Western'dan yaptım şu meseleni. Derhal bir 80 dolar için bizim ýani awramyz dökülmedi. Ondan Abdullah bilen özüm düşünşük diýip şonu etdik. Bu mesele boýunça men ýalňyşmasam Nurjan apa sizem habarly, men prezidiuma daknat edip Abdullah dogry aýtsam men nägeliklerini bildirdim. Amanat pulu hiç wagt elleme. Geldimi şu ýol bilen goýup elin devirme diýip ýani aýtdym. Şonda bir açyk nimetdik. Bor nime diýdi şeýdip meseleni ýapdyk. Nurjan apa şu meselede senin habaryň bar bolsa sizden bir maglumat berin. Doğru tasdiklayan aydanyňyzy şunýaly bir insident boldy. Sebäbi pulu geçiripdirler. Onsoň on bellisi bolmady. Onu orta çykardyňyz. Hatta özüňiz ötünç sorap, ýene de gerekli ýerine pulu geçirdiňiz. Abdullah da hememiz soramyzda. Hawa diýdi, men oň diýdi bir kısmyny diýdi, advokata berme üçin Farhadyň advokatyna pul gerekdi diýdi. Onu diýdi, Dursultana geçirdim diýdi. Ben tasdiklaýanymy. Bolýa. Ine ýene bir dokument görkezek bolýan, diýmek biz atçot berbilemdi, sebäbi biz o pulu alamdy. Bizim üstümizden geç gitdi. O pullar gönnün göni, ýani Yunus Farhadyň toparına bardy. Şolar ýani advokata töledimi, näme etdimi? Men biljekkel, olardan atçot men soramanyň hakym ýok, men o pulu bermedim ona. Şoň üçin dewlet şu ýaly meselelerde gaty ýani gaty astarojno bolýar, gaty berk sebäbi biz bir pul üçin bir nimetmeýärlik, köp zatlaryň özüni törýär. Bir ýerine şu pul üçin bizim dawamyz bolmasyn diýip, ýani gaýtyp kömek edýär özümiz. Ýylyň puluny biz ýani mezbur däl. Halkyň puluny biz mezbur görüşmek üçin olam agzalyk puluny. Agza gelsin ýa-da dana etsin görüşe kömekleşsin. Ine ona bir mätäç ýöne başgalarda mätäçde men işläp ýör, biznes edip ýör, men pulum ýetik. Ine Nurjan apa işleýär giýjegini. Bizim adminlarda hemele işleýär, hiç kim olara mätäçi ýok. Kim işlemeýän bolsa kömek edýär. Ýani aýaga alynça ondan işläp başlaýar. Ine şu ýerlerde ine ikinji subut ýani diýmek şoň aýdan zady, şonuň aýdan zady töhmet boldy. Biz pul alamdy. Halkyň buna jogap berer ýaly. Bir näçe pul alyp halka jogap beren zok diýip, ine allap ýördiňiz diýip töhmet. Biz alamdy, geçip goýberdik. Jogap beriljekkä, ýani ýene pul giderini bizim habarymyz ýok. İkinji töhmet ine men aýtdym, neme ýani Atamar Saparov pulunu töhmetlerle men aýtdym. Pulunu işleýär, hes fonddan pul alyp olaryň ýani ýumuşy boýunça bizi atak edýär. Biz Farhat Meýmankuliýew bolsa bolmasa oň tapagy ýok, bizi atak edýär. Häzirem ine o ýerden gitdi, Rahmanow şöyle işläp ýör, ine Rahmanow bizi atak edýär.
yani zapslar diýilişin adynyň efire oýa, her hili provokatsiýalar edýär bize garşy. Garar bize garşy uğraşýar. Sebäbi men bilemok, sebäbi näme bize garşy kesfon görüşe bizim işimiz ýok. Kesfon bilen öz arada gaçan bolsa öldürme, toğrulma bizim işimiz ýok. Bize garşy olar elmydamada görüşüp gelýärdi. Biz öwrenşen olatlar, şoň üçin biz olar ikilik ýatamyk, hiç kimde ýatamyk. Ine men ýene bir dokument görkedeýin. Atmarat Saparov şolurdan pul alıp ine bize garşy görüşýär. 462.000 dolar, $62 alýar. Aýla alýar, aýna alýar. İşlemen görüşüp bolýar şu pulu. Devlete garşy ýa kime diýse görüşüp bolýar. Ondan soň başgalardan pul alýar, ýene de görüşýär. Devlete garşy görüşýänler köp. Allah aýtdy hökümet. Hökümetem häzir hemme şu agent bolsa, soňky ýyllarda hemmesini kulşat etdiler. Bize garşy görüşmek. Näme? Biz hakykatdan içinde hop döredýär. Türkmenistanyň içinde iki sany ataloglu biz hop döredýär. Näme? Biz adamlar alıp şolu ares etjek bolýar. Opozisiýaň hemmesi şonu etjek bolany. Şuň günü biz şonu ýa-ni etjek bol esasy inisiatiwany biz bilen şonu etjek bolýar. Näme? Olar konstitusiýany giýjegini bolýar. Olaryň wagty geldi, olar ýu dolanyp bilen ok. Men öňüm düşündirdim, näme sebäbi biz galmaly, näme sebäbi biz şunu ares etmeli. Men çykyşlarymda düşündirdim. Bizim programmamyz boýunça biz Türkmenistany diktator sistematyny, ýagny awtoritar sistematyny demokrat sistema geçmeli. Şonu geçmek üçin atalog büyük bolupdy. Şonu geçmeden bizim ýaşaýyşymyz, ömrümüz kül bolýar. Gowy ýaşamaz. Şun o ýerde maşynçylyk eder, o ýerde tutulur, o ýerde eder, maşgalanyň sindirentin, maşgalan awariýa düşürür. Gara zulümden zulüm alıp baý bolup ýa baxt bolup bolmaz. Şoň üçin biz näme üçin zulümden zulüm pulunu alady? Biz işläp alyp bolýaka, baýlygymyz baýaka, ýetmeýän halka paýlap bilýäkak. Biznesmenler arkaň işläp bilip Türkmenistany ady karytlar bilen üçin edip firmalar, biznesler, zavodlar, fabrika açıp Türkmen halkyna kömek edip bilýäkä, näme üçin biz zulümden maşynçylyk pul alyp şuňa düşelik. Şoň üçin biz halka her wagt şu ideýany berýär we şu liňýany berýär, şu uğru berýär, şu uğurdan biz gitmesek başga şuň ýa-ni bu uğur ýok diýip biz her wagtdan düşünüp gelýär. Ine şoň esasynda häzir ine biz Ramazan bayram namazyna adamlar çağırýar. Bunda tarawa adamlar çağırýar. Öň egerde MHM, polis, Minabarona, prokuratura, sudlar hepde bir gerek bize garşy diňe dewletede ümüden aktivistler garşy görüşen bolsa, indi hepde iki gerek ýanak geçirip şu agentler bolsa kulşat etdiler. Häzir ünitlerim kanallarda egerde ümüd diýen oglanlara garşy görüşen baý bolsa, şoň bir aňyr başı bir agent ýa kliniýasy bardyr, ýa bir ýerde çatylgydyr. Gönnün göni ýa biriniň üstünden ýa 2-3 adam üstünden ýa-da bolmasa samsyklyk edip edil şol zulümdäki işleyen MHM teröristlerin işlerini edip ýörýär. Ananyň bizde bir kellämizde fantazi ýok. Hökman Türkmenistan demokratiýada ýaşamaly, hökman Türkmenistan hakly bolmaly bizim fantaziýamyz däl. Ýöne bizim bir logik taýdan bir elementarna pikir edişimiz bütün dünýä şuraya ýaşaýar. Biz başgaça ýaşap bilmeliler. Biz başgaça ýaşamalylar. Biz adat doğulýar, adat ýaşamaly, adat ölmeli. Biz adat doğulýar, adat ölýär, ýöne adat ýaşamyz. Şoň ýa-ni biz Allah tarapyndan berilen bize mümkinçilikleri ulanmak üçin halka da hödürlýär. Ine şuň arkasynda adat ýaşamak üçin ulu sistemalar bar. Şoň iň gowy, iň bir ömürden sistema demokrat sistema. Ine inniki şu meselede eger goşaklardyň bolsa Nurjan apa diýeriz, goşaklardyň bolsa ine şu kes fonda aýlyk alyp şu adam aktivistler garşy görüşýär. Aýçaklardyň bolsa aýdylar, bolmasa inniki ýa-ni suwtnama geçelim. Geçelim. Zaten görkezdiňiz, halk bilýär, gördi, halk hemedady bilmeli, halk bilen paýlaşmaly. Okey. Men öňe ruhsat berseniz aýdym. Ýagny gowlatdyr belläp geçdiňiz, ýagny bilimli bolmaly, näle bolmaly diýdiňiz. Dogry dälmi birinji sözüňiziň başynda? Elbetde
bizim vatandaşlarımıza bilim gerek, okuw gerek, yüreklerde iman gerek, ahlak gerek, medeniyet gerek, dep-destur gerek, esasan tarihlaryny bilmekleri gerek. Ýagny adam zady dik ayagynda tutýan zat nämedir? Geçmiş. Bizimkiler geçmişini bilenok, taryhyny bilenok, kimligini bilenok. Ýagny nämeler bolup geç gitdi, nämeler ýok edildi, bunu bilmeýär. Ýagny adam zady gerekli zat tarihi, medeniyeti, dep-destury, bilimi, imany, ahlaky, wyjdany gerek bolup duran. Ýagny adam zady bütöwi diri saklaýar. Bolmasa aýdylýar, diri gezip görseňem ölüýarlar, diňe iýmek içmek üçin ýaşaýar. Diňe iýmeli, içmeli. Direm olsak ölüýarlar, bizler adamlyk hereketi etmeýär. Şonuň üçin adamlarymyza esasy gerekli zat elbetde bilim, okuw, bir ahlak, wyjdan, iman gerekli wajyp bolup durýar. Meselem ýurtdaşyna gelýärler, VPN gerekli däl. İnternete girip bilýärler, YouTube'a girip bilýärler, Google'a girip bilýärler. Bizim vatandaşlarymız öwrensinler, gözletsinler, öwrensinler, taryhyny öwrensinler, medeniyetini, dep-desturyny. Şu wagt sosial media ösdi, YouTube'da da bilim alyp bolýar. Google'dan bilim alyp bolýar. Her bir zatdan bilim alyp bolýar, yeter ki adam zadyň özünde bolmaly. O billekeşdiňiz elbetde bilim. İkincisi, ýagny Atamraz Saparow Helsinki fondda häzirim işleýärmi ka bu ýa çykdymy ka bu Ana Durdy Hajypdan? Sebäbi Dursultan Taganowa işden çykdy. Ferhat deport bolandan soňra ol hak hukuk daýaş derneklerine hem yapdylar. İşden hem çykdy. Indi ol Dursultanda derek Atamraz Saparow işe girdi da Helsinki fonda $462 aýlyjy alyp. Indi bu häzirim işleýärmi ka ýa çykdymy ka? Olam näwelli. Belki de häzirim Ana Durdy Hajypa hyzmat edýän bolsa, edil öňkü işini amala aşyrýar. Sebäbi $462 näme üçin aldyň sen diýen wagtym azap etdim, azabym aldım diýdi. Diýmek ol şu nedeňe Ana Durdy Hajypa eden azabynyň hakkyny alypdyr. Indi bu häzirim şoňa işleýärmi? Onu bilmekligimiz gerek. Birinji bilen eger işleýän bolsa, Ana Durdy Hajypyň eli maglumatlara göre işlem olur. Indi Murat Kurbanow bu Ferhat meselesinde size soru bermekliginiň sebäbi bularyň bir zady gizlemeklikden we şo zadyň ýüze çykmaklygyndan gorkusy bar. Mesela bu meseleniň içine giren wagtymyz Ferhat Meymankuliýew tutulmanka Ferhady suwda bermeklik üçin bular jurnalist Allamrat Rahimow bilen Dursultan Taganowa bilen Rozmurat ağa bilen maslahat etdiler. Ferhady suwda bermeklik üçin üstünden iş gozlamaklyga hereket etdiler. Bular başda. Ýagny Ferhady suwda bermeklik üçin. Buny Allamrat Rahimow öz YouTube kanalynda da aýtdy. İkinji bilen bularyň hemmesi Allamratyň alyp barýan jurnalistika hereketini goldaýarlar. Emma näme üçin Allamrat Rahimow Ferhat ölenok diýip Nurmuhammed Anaýew günäkärledi. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärleriniň agzyndan çykkan sözü berjaý edýär diýip Nurmuhammed Anaýew günäkärledi. Ferhat ölenok diýdi. Nuram ölüpdir diýip video paýlaşdy. Allamradam ölenok diýip video paýlaşdy. Indi men oturup sen edýän Allamrat dogry aýtýar diýip Dursultany eýleksi beýleksi Allamrat boldy ýa we şol sanda Ferhat öldü diýip başka taraplara, başkaları hücum ediyor. Yani Ferhadyň gany bizim elimizde demişin. Ferhadyň düýünüň çukurunu kazanlar şulara. Ferhat tutuldy. Bular hak hukuk daýaşlarına başladylar. Gidip mülteciler toplantısında çıkış etdiler. Yani bunların hemme zatdan habary bar. Mesela siz Fransa'da otuýuňuz, bular Türkiýede oturýar. Konsulstuwa özleriniň adwokatlaryny alyp barmagy başardylar ha. Prezidente haýyşname etmeklik üçin. İlkä prezidente Çurbanguly diýip sökýärler. Ondan soňra ogluna baryp haýyşname ertýärler we urulyp şo taýda gydylgan bolup gaýtýarlar. Bu gezegem şol Helsinki fonduň adwokatyny alyp edänim barmaly ekenler de Ferhadyň tutulan deporsiýon lageryna sebäbi Abdullah
şu wagt siz bir sanak dekont görkezdiňiz. Dekontda Abdullah pul berilenligi barada ba. Emma Abdullah'nyň Dursultana berenligi barada dekont barmy? Eger ba bolsa, bul hökman wajib sebäbi Dursultan alamok diýe siz berdim diýäňiz. Bu taýda pulun Abdullah berileni ba, emma Dursultana berilenligi barada dekont barmy eliňizde? Eger de şu dekont ba bolsa, onu gelip öýde açyklar. Abdullah'ın öýde açyklar. Bolýa, onda bolýa, men dowam edeyim. Yok, ikinci mesele. Şimdi bu taýda Dursultan bu pulu alan bolsa, Dursultan bu pulu alan bolsa, Helsinki fondun advokaty gidip Ferhadyň iş meselesini derine gaýtdy. Ve iş meselesini deriňänden soňra Ferhat deport bolupdyr diýip Helsinki fond bir sana pressrelease ýaýynlady. Ve Murat Kurbanow çıkış edip aýdandan soňra bular şu pressrelease'ni YouTube'dan girlediler. Näme üçin we näme sebäpden bular YouTube'dan Ferhadyň deport bolanlygy barada pressrelease şo wagt girlediler. Eger özlerine ynamy ba bolsa näme üçin Murat Kurbanowyň çıkışından soňra olar öz pressrelease'lerini girlediler. Näme üçin? Indi bulam şu höle bolup durýar. Bu taýda. Indi bäzide de ýene bir zatda bol aýdan Murat Kurbanowyň aýdan sözlerinden uğralanmazda. Yani Helsinki fondun advokaty derňedi elbette. Helsinki fondun advokaty derňedi. Helsinki fondun advokatynyň pulan Abdullah berdi Dursultana. Men şeýle dip düşünip otyrym. Indi bu taýda Atamradyň wygdasyna gelenmizde Zarina Ahtiyamowa. Yani Zarina Ahtiyamowa şu wagt kesel bolup kösünüp ýör. Holgun TikTok'ta Eziz Mehmedow geldi dänim. Zarina Ahtiyamowa kesel diýdi. Eliňizde bir kömek bolsa kömek edin diýdi. Meselem Atamrat Saparov sen Ferhadyň ejesine pul urudyp kömek etjek diýdiňä, sen Zarina Ahtiyamowa kömek etsen gowalarmy diýen sebäbi Zarina Ahtiyamowyň kösünmekliginde senin ullakan paýyň bar diýip pikir edýän. Ikinciden bul Roza Kurembayewa bilen meniň öz aramdaky gepleşigi efirlerde dinledýän. Bul sana haýyr getirmejekdir. Sen bu sözlerini özüň aklap bilmejeksin sebäbi Zarina Ahtiyamowa, Roza Kurembayewa bu meselelerde senin ullakan eliň bar. İkinci bilenem Dursultan Taganowa efir açyp Azatlyk radiosyny, Kronika Türkmenistany we şoňa benzeş habar beriş kanallary öwýä, ýagny jemgyýeti şolaryň kanalyna çykyş etmekligini ündeýär. Emma bilenem halkyň sesi, Halym Rasyonyň kanalyna çykyş edýän Umyda aýal doganmyzyň ne videosunu derňýärler, ne sesini dinleýärler, ne golda berýärler. Ana şu wagt Umyda aýal doganmyz çykyp Azatlyk radiosyna nägelik bildirip otdy. Şonuň üçin meniň diýmek isleýän wagtym, Küşkar bolun, häzir bolun haýyşdym. Döwlet kalkyp daşjarynda bagtyňyz, häzirki wagt biz gyzgylanly ýerine geldik. Biz şu wagt ýüpüň ujuna geldik. Meselem şu wagt Nur Muhammed Anaýew, Talip Abbasow, Murat Kurbanow, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk üçin özleriniň işini alyp barýar. Elbetde mende hemmesinin hereketini goldayan ve öz goldowlumy berjekdirin. Zalymy aýyrmaklyk bolsa şahsy bähwidimizi göz yumoruz. Elbetde halkyň bähwidini göz öňümizde tutup hereket ederiz mähruwan dogonjuklarym. Şonuň üçin Nur Muhammed Anaýewiň siyasi hereketini, Talip'in siyasi hereketini, Murat Kurbanowyň siyasi hereketlerini birlikde goldalyň, el ele berip bu Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk üçin Cuma namazyna baralyň, agdy birlenşeliň, pikir alşalyň, görşeliň, gürleşeliň, derdinşeliň. Rahman we Rahim bolan Allah'ım bu zalymlary perişan eýlesin, gözlerini kör eýlesin, Türk iman milletime yeňşi nesip eýlesin diýip dilek edeliň. Bayram namazyndan soňra ya Allah ya Rabbim özüňden medet diýip hereket edeliň. Zalymdan baky dineliň dogonjuklarym, minnetbar söz berenligiňiz üçin. Amin. Sözümü bitirdim. Bir karaýtsak bol sebäbi wagt gidip dur, biz köp wagt bolar sowman sebäbi bizim öz temamyz bar. Yine bir Sultan men iwerýän şunu Sultanman görkün ýa-ni dinledimden öň men
ine vendetta diýip bir oglun ma gaty oglun, men gaty hormat oýadym ona. Häzir oýan. Adyhy toporunyň ýolbaşçy. Şonu men taýlamok, ine şu adyhy diýen topor taýlady. Men oňlan köpleş gepleşikler edýärdim bir. İkimiz gürleşýärdik, zat edýärdik. Ondan maňa bir gün jaňatdy. Maradaga men gitmeli, men durýan işimi nime diýen, menem durma dowam et. Näme kömek gerek bolsa edel, sen durma. Ýok, men indi nimem ýok diýip ýa-ni gürleşdik we şo gepleşiň bir bölüm mesele eşitdireň. Şol oglanyň men bagyşlama tory diýen şu gepleşik eşitdirme, ýöne şu gepleşik ýürüýt eşitdirýän, şoň agryny galdyrmak üçin. Sebäbi şu oglun bir ýüne bir gurmany taşlamak gitmeli boldy we üstüne bir topar dağıtlar aýdyldy. Şu oglun gatar oglun we işini ýüregi bilen ýapyşyp ýa-ni toporu dürüdür hereket etjekdi. Menem her wagt bolu berýärdim elimde geleni, aýdýardym bizim tapawydymyz ýok. DBT bolsun, ADH bolsun biz ýüreli. Bilece ýüreli, DBT'ň ýekörüň başajaklary ýok. ADH-nyň ýekörüň biz ýa-da konkurent däl, mümkin näl konkurent bolmak. Bizim öňümizde bir uly äpet ýa bir dağ bar, şonu bir geçmesek mi? Bu tarapda oturulmagy bilen bir-iki söwüşimiz bilen hiç tok ýok. Olum ılalyşýardy, şeýdip nime diýerdik. Men şonu dinledimde ine Atmara Saparov men şoňa diýemde sen şu edaran pytratdyň, şu ýaly oglan gitmegine sen ýa-ni günä bolmagy diýsem, töhmet atýan maň hani bir sultama diýip alýar. Men şu sultamany berýänse. Наших там активистов или что, вообще времени нет. Я считаю, это потеря времени. Çıkışıma yetiştim, zor oldum. Акциялар etsek zor oldum. У нас времени нет, надо распыляться со своими, бороться. Я не знаю, о чем они говорят. Вот. Я не понимаю, то смотрите, что происходит. Первое, из чего я вот из этого отдохнул вообще ушел, первое вот это самое, это я с этим Муратом поругался. А что с ним стало? Что с ним не так? Что-то он... почему он против пошел? Мы ему ничего не делали. Он ушел с админа. Мы промолчали. Мы ничего не говорили. Вот я как Ахалский, да, и вы Ахалский, да? Он вот это вообще не воспринимает. Не, ну так же нельзя. Не, ну не надо же быть идиотом. Мы же уважаем Лебабских. Ты же видел же? Мы же, как у меня куча активистов. Что за дела? Bir Abdullah geldi men şunu alayım. Murat Toyçeç, onu Türkmen diline birazcık tercüme etseniz her bir nime abzatsını kovulurdu. Bu sırkata ne bir. Hemen Abdullah'ın efire çağırın başlan. Şunu sırkatayım. Şu yankı vendetta doğumuzun nimetini perivod edip verseniz Türkmençe halk düşünür yani. Bolya geleceğim. 1,5 ruhsat berseniz de şu Vintetta ağamızın suratını TikTok'ta gizlin kanal açıp paylaştılar ve onan diriliş paylaştı deyip menin adım ulundular. Yani Vintetta'nın suratını TikTok hesabı açıp paylaştılar ve men paylaştı deyip ulundular ona mal yüze çıkaranlarında. Bunda Ahmet Rahmanov'un eli var. Ahmet Rahmanov şu adreyı merdiğinin ses tapıslarını paylaşıp oturuyor YouTube'da. Ona deyip geçeriz. Neme Kerim. Böyle. Bir devam edeli sebebi hazır Abdullah ilinçe vakt yitirmedik. Vakt gidip tutup bizim ölçü. Dinleyelim. Men tercüme gıyt kaç edeyim ben. Yine şu yankı adığı toparını yol oluştu. Vendetta bir yaş olun. Yaş deyip bir yaşlarına. Şu olun. Yüreğiyle şu romanı açıp bana da önünden aydıp var dedim. Et bize ne kömek gerek olsa biz edelim yankı. Bunun işleşiyorduk. Men her vakt ayyan bize köp toparlar gerek. Neyse bir DBT yalı bir toparlı olsa yemek ansat oluyor. Onun içinde konkurens eder. Kim akılrak olsa, kim zehinrak olsa utar. Hazır kuvunu biz dine bir mesele oymalı yankı rejimi. Biz ayıp, diktatörler ayıp, biz demokrasiya oymalı ve açık sayıları geçirtmeli. Kim saylanırsa şoy saylanır. Yani yankı dineden olsun, adalet olsun. O zaman şol olan bir topar gedek bizim bilen yankı yığınaklar geçer. Bir topar gedek bizim bilen
Yine Abdullah geldi. Esselamu aleyküm Abdullah, hoş geldiniz. Assalamu aleyküm. Bu meadaylarına çağırmasam. Hoş şükür. Aleyküm selam Abdullah, hoş geldin. Biz efire başlamışken başlarsın. Yine sen gelene göre derhal sen bu kurduğundan aradı, dişarı. Biraz bıkazlar aradı. Biz şu materyal dik geçtiğim, yani şu Yunus bilen, yani Yunus bana can edip yine Abdullah diyen oğlum senin komandanda. Pulalıktır, şu pul Farhada verilen pullar, yani bir geçirin deyip. O zaman ben sana can ettim, sen beni tasdikladım. Şu varda bir öğren aytsan, ben ayıp durmayayım. Hava neme şu döwrüň pulu bilen $50, $80 töwregi berdiler da şey advokata diýip. Ondan menem aldım. Zara verdim, Dur Sultan'a verdim da. Ondan sonradan şeyle ne? Başka ne? Tamam dedi ne verdin? Tamam dedi ne? Dur Sultan'a berelin vardı, suutnama var mı? Dur Sultan'a şu pul sen berelin vardı, suutnama var mı? Ve Dur Sultan'ın alanlığı vardı, suutnama var mı sende? Yok, mende yok, men telefonum şu döwür telefonumu yitirdim de telefonum gitti da muman mende yok ol. Yani senden Dur Sultan'ın alanlığı vardı, suutnama yok ha? Bir minut. Abdullah telefonuna gittiğini biz biliyoruz. Ondan sonra bu tayi suut değil. Yönü şu an soru cevap o kadar demedik geçelim. Şu an halkın yüzüne çıkıp aydı öte, tasdikla öte, verilenliğini şapulu. Yani yalan söyleyecek hali yok. Başka da dekontlar var. Dün çıkışta Dur Sultan gelip bilmeyen mi ya yürüyte mi Murat Urban yalancı siz bana töhmet atyanız men pul almak deydi. Ne şoň üçin biz Abdullah'ı çağırdık. Doğrusu men görem pul verene yöne men Abdullah ananyan tebe bunu kıssadık. Näçip amanat pul neme diýen ellemeler. Hudaý takdan şu amanat zatın ýanyna baraýman diýer soň jogapkärçilik gatyly. Men pulum bar, 10 pulum bar diýen şunu ellemäli. Gaýrat etip ýa kıymetli bolýan şonu aýtdy. Telefona görkezdim ömeli. Şonu biz bolýadyk goýduk da özüne ýa problemany derw ýapdyk. Bir masara bolmady diýip ýa şu meselede bir teksin dolu için biz ýapýarmyzlar diýip şonu demek. Bu onu eğer şu meselede soran bolsa maňa beriplerini Abdullah beriplerini biz düşündürdik. Biz bir köpük alamyk, halkyň ona jogap berýärdi. Hemme Kasperovskiň diýen zady yalan. Biz pul alamyk, Farhadyň meselesinde hiç kimden. Gaýtyp adamlara haýyş etdik, pulumuz bolsa kömek edesiniz diýilse, Farhad sizin öňüňize çykyş etdi. Onun bir toparjygy bardy, onu bir like goýanlar bardy, kommentaar ýazýanlar bardy, bile çykyş edýänler bardy. Ana şoň toparyň vekilleri şol plana geçirin. Ol adresi, ol adamyň telefonuny biz şolardan alyp, şonuň bilen biz sowduk ölmeden sebäp pul meselesi her wagt dawal bolýar biz bilýäs. Bolýar. Onda dowam edeli. Indi men ýa-ni başga bir zapisi goýaýyn size. Ise gysga terjime edeyim. Gepim tümlükleri şu ýerde. Ýa-ni men jaňy diýmä, ol jaňy diýä, men ýalňyş basam jaňy etdi. Ene şu ýerde biz gürleşdik. Mena gidip oturýardy, ýa-ni adagyndan gidip oturýardy. Menem näçip gidýäniň sebäbini biljek boldum we näme sebäpli senin toparyndaky Atymraz Sapar bize ýöne atrap etdi. Biz onu adyny tutamdyk, hiç zat edem ýok, diýen ýok diýip sora berdim. Потери времени. Men yetiştim zor oldum. Акциялар ettik, zor oldum. У нас времени нет, у нас распыляться со своими бороться. Я не знаю, о чем мы говорим. Şu ýerde men diýen bizim wagtymyz ýok. Öz ýoldaşlarymyz, eginleşlerimiz bilen görüşmäne. Biz rejim bilen görüşýär. Bizim işlerimiz köp, çykyşlarymyza ýetişemiz ýok, görüşe ýetişemiz ýok. Öz eginleşlerimiz bilen görüşmäne wagtymyz ýok. Şu meseleleri aýyrmaly diýip men ýa-ni aýdýan. Я не понимаю, то смотрите, что происходит. Первое, из чего я вот с этого отдохнул вообще ушел, первое вот это самое, это я с этим Муратом поругался.
Yani şöyle bu diye benim düşünmem yok diye şunu. Birinci men nemçip adıkadan gittim. Men Atamrat Sapar bilen sögüştüm. Şolum yani neme boldu, sebep boldu diye. А что с ним стало? Что с ним не так? Что-то он... почему он против пошел? Мы ему ничего не делали. Он ушел с админа. Мы промолчали. Мы ничего не... Men sorayan nem boldu? Onun beyle bize karşı görüşür yani. Admin ne işleyerdi? Nime diýär? Hadi diýerdi. Problema yoktu. Birden gitjek diýip yani gitti. Olya diýdi. Oňa men nimem ýagdaýym kyn, ejem batışlar edýär men çekilmeden bolmaýar diýip yani gitjek diýip gitti. Ýöne derrew adyka toporuna peýda boldy. Bir de başka görüşüp başladı. Ben şunun yol boşluğunu doğru vereyim. Neymiş beyle oluyor? Вот я как Ахалский, да, вы Ахалский, да, он вот это вообще не воспринимает. Не, ну так нельзя, не, ну надо. Öyle men akıllı olan son, akılları yani hata eden noktaya. Не надо же быть идиотом. Мы же уважаем Лебабских, ты же видел же? Мы же, как у меня куча активистов. Что за дела? Я ему то же самое сказал. Я говорю, ну тогда все понятно же. Если семья у тебя только в Лебабе, остальные твои не семья считается, тогда ради Бога я все укажу, мне больше ничего. Вот все, что произошло, это из-за него у меня произошло. Buraya eğer sen Lebaplar öz maşalan deyip hata eden olsan, başka deyip hata etmeyen olsan, onu men gidiyen deyip, yani şu sebep boldu, şunun için şu edil Atamrat Sapar için men gittim de adıkadan deyip ayya. Блин, он нормальный был, он в ДВТ был нормальный, такой, знаешь, взвешенный, осторожный. А сейчас он не то что осторожный, он начинает атаковать. Мы хотим народ собрать, а да, я не пойму, ему больше делать нечего. Şöyle men aýdýan bizde işlerinde normal, hiç adekvat, nime katı yani ýuwaşlyk nime diýärdi. Ulu bir yani şoklat eden okdy bir durnukly näme boldy şunu diýip ýene bir soraýan şunu. То есть заняться нечем. Я поэтому понял, Мурада, что это бесполезно, понимаете? Блин, бесполезно. Это ужас. Нет, бесполезно с бесполезными людьми. Знаешь, как мы сейчас работаем? Ты даже не представляешь. Что? Onun hiç manisi yok diye şunu yani işleşmeyene. Men periyodum mümkün toşun el yönü manisini berýändir. Журналисты, сайты, нейросеть. Мы ушли сейчас в такую точку. У нас время спать нету, брат. Мы медиапушку создаем против режима. Без активистов. В каменном веке, понимаете? Блин. Они решили драться топорами. Не, ну дело не в топоров. Вот смотри, вот когда драка идет общая, вот представь себе, драка идет. Men yani biz häzir jurnalistlerden işläp başladık, mediada başladık, saytymyzda açýar, programmalarymyzy okuýar. Biz ýa-ni media bir uly bir puşka ýatýar, ýa-ni rejime garşy propaganda eder. Bizde wagt ýok, öz eginleşimiz bilen görüşmeli. Bularlar diýär, bular tek paltaly görüşýärler diýär. Bir paltaly nime diýerler diýär. Да? С той стороны вооруженные люди, да? 14 500 полицейских, 9 000 МХМшников, военные, суды, прокуратура, власть, 136 дипломатов. А с этой стороны весь бардак. Если кто-то лучше борется, он уже лучше тебе, потому что на тебя нападать не будут. Блин. Ну, как бы логично же. Мы же на одной стороне баррикады или нет? Men aýdýan ine bizim garşymyzda 14.500 tane politseyski, 9.000 tane MHM, 136 tane yani ilçiler, ilçhanadaky ilçiler, ilçhanaň ýolbaşçylary, konsullar, bir de garşy hökümet görüşýär, bir de garşy pullar görüşýär. Bu tarapda görüşmelilik bardak. Ine haytan bolsa bir gowrak görüşde anfat bolýar beýlekatya, topulmak bolýar ýa-ni diňe özüň hemme tarpedar taňy diýär. Köprak bolsaň ýa-ni görüşme ansat ve her kim bir güýjü ýa-da düşmanyň güýjüni alýar. Şol ýaly bir ýeňrak bolýar diýip aýýarlar. Зачем мы между собой деремся? Вот это вот, знаешь, в голову, ну никак. Я тоже этого не понимаю.
Menen näçe biz öz aramızda görüşýäs. Men düşünemek diýsem, ýa-ni bendete diýär, menim düşünemek diýär. Как не лезет? Поэтому я говорю, между собой здесь с ними ничего не сделаешь, они между собой друг друга, вот меня начинают кусать, вас начинают кусать. Я не понимаю, вот честно, вот нормально один вот Сердар, вот он не это самое. Buraya benim düşünemek diye, men çakýarlar, sizi çakýarlar, näme diýerler düşünemek, arasynda bir normal Serdar. Serdar diýende Serdar Hajynypes. Нормально себя ведет. Из вот всех, которые в Европу уехали. Вот надо таких людей находить, с которыми можно бороться, понимаешь? А вот это вся вот не пойми что, оно только нас позорит. Benim diýen ine onda şurýaly bir adekvat adamlar bir tapmaly, şolar bilen görüşmeli. Egerde şurýaly adam adekvat bolmasa, bular bize diňe maskara edýär. Bular öz aramyzda görüşdirýär bizi, ýani bulaşýar, bizi maskara edýär diýip aýdýar. Невозможно. Позорит, согласен, позорит. Olam diye men alaşýan pazor diýär. Поэтому ладно. Согласен, брат. Сегодня байрам. Aýgara muny da kansa dinläp durmaly. Men ýene bir gerek Vendeta'dan başlama torýan inim gownuňa degelen bolsam, men şu ýerde men maksadym Kasperovskiň yalanlaryny görkezmek, ýa men şunu günahkarlýan, seni şu ýerden gidirip adygen ýapdyranlar. Men şunu günahkarlýan, şu ýaly bu komanda işläp başlasa bulaşdyryp hadi pitradanlar. Men şunu günahkarlýan. Men şoň tutamaty bolansoň we şu Vendeta'dan arkadan çalamak ýöne şun gowlandygyny şul hemme dat et gördü. Şulum elini goýup, ýa-ni şu topardan gitmeli boldy. Ýol başdy. Gitmeli boldy. Ne şu bizim üçin agyr zat. Şuraya bir gowja bolan gelip işläp ellerini ýa-ni aşağı salyp onuň gitdi. Bir peselýär, bir kiçelýär. Bir kiçik aktivist gitse onuň bir kiçelýär, peselýär. Onuň bir milyonlar görüşýän ýa-ni köp adam ýok. Bir adam gitse ýa-ni bir peselýär, ýa-ni güýjüni peselýär. Ne şu ýaly bir ýol başy ise hat peselýär. Murat Kılıçevich, doполнение etbilermi? Aýdyp. Yani uzağa çekmeli neme edelim. Yani bu gynansak da köp adamlar häzir enha şu kampanya gidip otyr, çağırış kampanyasy, menem barym diýen kampanya bar. Inni şu ýerde adamların ünsünü çekme, başka tarafa çekmek için ene bu meňçik dogum ýok, dogry maýtsam maňa swedeniýalar gelýär. Inni bu taýda hem Dursultan hem bu Saparov, Atamurat Saparov, Rahmanov, Ahmet Rahmanov, ana onýaly adamlaryň ünsünü başka ýere çekip otyrlar. Inni berde bir vapros soru çıkýar. Näme üçin halk şu kampanya bolýar diýip şonu goldap otyrlar. Hemme şu rejimden bizar bolan adamlar, bular bolsa şu wagt halkyň ünsünü başka ýere çekip otyrlar. Ine bu taýda soru. Yani bular demek rejim bilen işleşýärler. Onun başka bir aklınca tarafı ýok. Men ştaýdan şonu açyk aýdýan. Onsoň Dursultana gedek gelindi. Men kän bagtyň zatdyrjaka ýöne içimdäki zat aýdaýyn men. Biz köpdüm oturduk. Dursultany bir gahrman etdik. Biz etdik onu. Inha Narjan Muzafferova sağ olsun 7 saatlap hem bärik New York'a gelip gitti. Hem izine 7 saat hem bärik näçe mitingler edildi. Murat Kurbanov'un inha Huday üstümüzde var. Ilgadı, etti, çıkardı o kızı o taydan. Ecisine goşurdu, elini salladı. O videoları biz gördük. İnni gel sen bir yani kız maşkala başka kızımız yok. Nemede aktivizmde ayal maşkalalar var ama sen ne edip inha şunyalı bir ervetlik töhmet ya sen yalancı diýip bilýän. Sen o taýda deportasion lagerde titrä otyrkan seni
asvaci deden sen şu yerden çıkaran ılga Fransalardan gelip çıktıcısını çıkarıp hem yaşlılık edip çıkaran Murat Kılıçeviç oldu. Ne için sen şunu bir yerden aytıp bilen okta gelipsin de bir yerde sen yalancı da o bu zat yotirsin. Utan. Prosta senin ecene hürmetimiz var. İnni seni nehir kahraman ettik yere sokmasından biliriz. Yani sen gatı Abdullah söz verir misiniz? Abdullah'dan. İntek durum. İnni bu taylı. Dinlemen çıkarım hemmemiz çıkardık. Hemmemizden çıkardık ama en ulu goşan siz vurdunuz. Bunun aşağını çıdık geçmeli Murat Kılıçeviç. O bir. Sonra inni Hadir Ahmet Rahmanov bu ortada bilmem kaysı kampanya bilen işleyen olsa yine dirilişim adından fake vazat açıptırdı. Hem ödüne ananan adamları, ona ses veren adamlar alttırdı. Hadir o şolun onları hapa döküp yani efirleri çıkarıp oturlar. Ahmet Rahmanov sen önüne var şu Türkmenistan'da Muhammed'de işlekiden adım sen. Niyeçe komentaryalar okuduk. Seninle beset, manyalı hapatçılığını. Sen o tayının Muhammed işleyenini hem ekşen biliye. Onun için inne aklını da başınıza toplan. Dur Sultan senim, Ahmet Rahman senim, Saparov için aytacak. Ben gelemde ol devletede oturuyordu. O doğrudan bir akıllı başlı bir oğlandı. Ben gatı anladım onu. Ondan bizden giden son hadir ses yazgıtından koyarsanın. Bizden giden son içine cın girdi mi ne mi oldu mu oğlanın ne bileyim yönü 360 gradus öğürdü bambaşka oğlan oldu. Biz tanımız o oğlanı. Yani öz daberiyanı gazancık ol Atamrat Saparov. İntagam geçtel. Abdullah geldik elimizde. Abdullah biz ananyaz bir hatta devletten gidenin sebebi biz onu çıkartmacak olduk efirlere. Onu koruyacak olduk. Hadir öyle bir deport gidip otur senem alt gideymesin ölçek. Yok dedi. Men dedi çıkacak. Beni öldürseler ben çıkacak dedi. Yine şeydi ben henizem çağır şey diye go efirlere diye sağ olsun aytmak isteyen berden. Yani çesni olduğun için, halkın yanında bulduğun için ulu hürmet koyan. Sağ ol. Diriliş oğlanımdan bugünkü koyan rolünü gattı buysanım, gattı nimettim. Ne için yani öne çıkan oğlanları siz depeleyiniz. Şoları töhmet atyanız, işlemeye yol veriniz o. Dirilişin öngüm поддержка ediyorum. Edirnem, izinde de barım. Oğlan gerçekler doğruları ayda yüzünüze. Şundan umeyce воспринимать. O töhmet atıp, onu edip, bunu edip, koy olsun edin. Rejim ile görüşen oğlanır. Benim Abdullah senden aytacak olsam aydın. Sağ olun Nurcan'a Tanrı kızın. Ullukan baka veriyorsunuz bize. Sağ olun. Bu zatlar var arada ne yamaydı? Şimdi berde bir edilliğe sorun zatlar o. Yani ne yama? Bizim aramızda bir suud edip şol şunyalıkta ediyen adama ceza verip olmayandığı için şudatların hatam bir ulol gidip oturuyor da gününden hatam üstüne minip ulol gidip oturuyor. Eğer de şudatların başında tutuyor da bir tane adama ceza versen bu zatlar ulolup bu dereceye gelmez de benim fikrimce ondan doğru. Murat Kılıçeviç, ana şu zapisine Atamrat Saparov'un zapisine sesli mesajına bir halka dinleyelim. Yani halk bilmeli. Menem aydıp bolayın da, bana da gedek verin. Ben sizin hemmeniz ayttınız, ben oturup dinledim. Nimetmelik ayra dedim. Sesim geliyor mu size şu an? Geliyor. Şu Vinted meselesinde Vinted'den suratını ben paylaşmadım. Bunu men yine bir kere aydan. Men bunu Vinted'den korkup ya birinden çekinip aydamam.
Vintet'ten suratyny men paylaşmasam da gizlen hata başladılar, TikTok'ta paylaştılar ve bunu direniş paylaştı dediler. Men de bunu aldımdan YouTube'da paylaştım. Sebebi näme üçin? Ol men adıma gitti. Men iýsem de agdymgan, iýmesem de agdymgan, meni jemgyýete ýigrendirmekli üçin, meniň aýdýan sözlerimi ýalana çykarmakly üçin meniň fake kanallar açýarlar, meniň adymdan surat paylaşýarlar. Meselem Edil Şuat Ahmet Rahmanow meniň adymdan YouTube kanal açýar, Reymerdi bilen özara gepleşiklerini paylaşýar. Ýagny bular birek orta çıkarýarlar, öz aralarında sögüşýärler, jemgyýeti şu dawa jenjel bilen güýmeýärler. Ve şol oýna biri çekip oturýar. Aslında bular Reymerdi bilen dilleşikli bir şekilde edip oturýar. Ahmet Rahmanow bilen Reymerdi Gurbanow öz aralarında dilleşýärler. Meniň adymdan YouTube kanal açýarlar we öz ara gepleşiklerini paylaşýarlar. Bular dilleşikli edip oturýar gelece. Bu mesele ulutmak isleýärler. Bizler öz ara güýmemek isleýärler. Bularyň derdi bu. Indi birmunçuk. TikTok'ta gizlen hasap açıp şular ýaly hereketler edýärler. İkinciden, bu Atamran Safarow Lewap gruppasyny açmaklyk bilen, bu gruppanyň içinde lewaply ýaşaýjylary jemlemeklik bilen bul näme isleýär? Bu näme üçin beýle edýärler? Biz bir zat diýen wagtymyz millet paraçylar diýýärler, emma özleriniň haýsy milletdendigini aýdyp bilmeýärler. Meselem millet paraçylyk etmeklik üçin illaki bir milleti, yani milletin kimligini anaklamaly. Özbekmi, kazakmy, Ýewreými, Orsmy, Ermenimi, Buluçmy, Siganmy, bunu anaklamaly. Soňra sen bu milletin bu toprakdan terk etmekligini talap edeninde bu millet paraçylyk bolýar. Emma şatır, marrok, o saýry sözler bul bir hemsitmeklik, ya seni bir ıncıtmaklık sözlerin manisini verýär. Aslında şatır diýilen söz ýawany, ýyrtyjy, ýyndam diýmekliň manisini verýär. Emma bular lewap gruppany açýarlar, lewaplary jemleýärler, ondan soň bizleri millet paraçylyk görkezýärler. Vintetde ağamız Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy bolanlygy üçin bunu näme edýärler? Aýry etýärler. Meselem näme etýärler? Buzuldy oturmaly. Düşündük biz. Aslında bu temaları hiç kaldırılmalı değildi. Biz bu ýaly hawada içinde bolmaly. Biz bir geçýär, bizim wagtymyz ýok. Bolýanda men onu kesýän, men şu taýda Abdullah da aýtjaklardy, ýagny Abdullah da häzir kwat bu pul meselesi barada, Dursultan meselesi barada bu işlerin içine girdi. Ertesi ýürgün seniň hem Dursultana ýazan kommentarlaryň üçin üstünden arşikaýet gelmesini dikkatli bol diýmek isleýän we Ahmet Rahmanow taňam edip beren hereketlerini gatyp bolýansyň, eger şahsy maglumatlaryň elinde bolsa üstünden arda ýazyp biler. Onu sonra konuşuruz. Şu zaten dinleyelim. Men şu temadan beýlek tema geçmekle haýyş edýänler. Dewlete halk topuruny lewaply adamlar gaty köp, agdalar. Lewapda, Ýewropada, Amerikada biz hemmeden kömürlýär. Marly gaty köp, hemmeden kömürlýär. Daşoğlu gaty köp. Jan ýalda bolsa, bu daşoğlu. Balkanna jan ýalda bolsa, bu kömürlýär. Ahalla. Men şu edep hiç wagt intek ahaly golam okdum-da. Şu edep ýöňete ahal bolajak. Ananyň ahal welaýatyna yaman mert adamlar, ayal gyýylar, maşgullar ýaşaýar. Gerek bolsa jandan berýär. Köp gülýän nädir olar? Mertçe agyny atyp çekýändir durmuşny. Ahalla, gorja owoz ýykyldy, pytratdylar. Hemmetini ýanky ýykyp jalan, ýykyp kwartirany öz puluny almalyk goýdular. Görgüler entep dogunarnaşyna gitdiler. Lewapda bolmy şol ýaly? Ýok. Çäjede bolmy şol ýaly? Ýok. Gorjada boldy. Edil imsin mertçe gürlemän çekip oturundular. Ýa-da Aşgabat şäherine bir topar jaýlar ýykyldy, meňem jaýym ýykyldy. Bir güne dokumentama hemme adamma täze ýykyldy. Mert oturundur. Gygyrmandan etmän, gerek ýerine aýdar, gerek ýerine alar, gerek ýerine gidişer. Kasperovskiň zapisini dinleyelim. Gepim tümekleri men diýjek bolýan adam dogurdanam lewapda halk kösenýär. Dogurdanam ýaýtada çäjü, däne farap çäjü etraplaryna halk kösendi. Ol hak, o hakda gurun ýok.
Ýöne ol size bir ruhsat berenok beýlik velayetler kentetmeli. Doğru şunu. Hemmemiz gözün yaşlı durumdan. Men size aýdyn, ýene kaka, etrawy, gowşut, kaka, manyş, ýollaryň terler ýaly, adamlar ködünip ýörler. Aglap saňa diýerler. Näme akyl velayeti näme? Akyl velayeti. Näme o tarapy, Göktepe tarapy beýle dämi? Göktepeň içem şeýle. Ködünip ýörler. Polisler, emhemeler gidip ýörler hemme. Hemmemiz gözünýär. Şoň üçin kimde kim köprek gözünür, bir periodda kimde kim azrak gözünür. Biz bir millet. Sen akıllı, sen nimeli diýmeli. Akylyň öz çekýän adamwa olum hak. O akaly ýürüýtip 33 ýyllap akaly ýigrentirdiler. Diktatorlar etdi, akylyň halk edeni onu. Mezbur ýagdaýda. Men akylda öňü götürdüm. Şu ýaly halk bilemeginde, günaýdy. Mert sözüne tapylýan, da kansa gidýän, sen bilen bir ynanýan, nime diýen, hormat toýan. Men beýlik velayetler amaýan. Daş olum şeýle, çäjüm şeýle, levam şeýle, maram şeýle, hemmem şeýle. Akyl velayetin halky beýlik velayetin kim ýeri ýokdur. Ananam. Şoň üçin millet parçaly aýraýyn. Ol gurbanyň kellesi giden, Beherden'den Kakaşeli, Türkmen galan Türkmenler gem şoňa ýapyşalyň. Näme şoň diýär şeýle. Näme o diýen adama zat diýende gorkýar, akyl velayetine ýapyşýar. Hakly bolmaly hemmerde. Ananam, men akylly bolsam, men hemmeti bolmaýan. Murat Kılıçdaroğlu şu zapisi dinlerli neme? Zapisi dinlerli yine Atamurat Saparov devleteden gidenle yine şuraya Agriýagda deyip gitti. Maşalama neme basçıları diýerler deyip gitti yine. Assalamu aleykum hormatly adminler. Murat ağa, bolmusunuz? Ýagdaýlaryňyz oňatma vatandaşlar. Mende iki sany habar var. Biri Ervet, biri Gow habar. Başta Ervetinden başlaýyn. Vatandaşlar doğru düşünün. Adekvatny düşünün. Men dowlatadan çykmaly boldum. Sebäbi basış var öýe basış var. Özem diňe dowlatana näme diýerler. Ana dowlaty diýen gurama goşuldy. O ýene näme diýip o ejemen emedenler bir topar kanun okapdyrlar. Bu kanun esasında şunça ýyl, bu kanun esasında şunça ýyl, bu kanun esasında şunça ýyl eýem sud nämesi o taýar. O kararı o gerek olsa narışını getirdip bilýäs, ýene nämeler etýäs, eýle beýle ol bul. Umuman kanundan düşünmeyen o eçeme. Şoňa notatsiýa okapdyrlar. Eçemem näme etdi? Aýal doganyma çykýan. Aýal doganyma başda bir 40 minut daha sögdüm aňa. Ol eýle bul beýle düşündirjek bolan ýok. Owa eçemi öldürüp diýjekmi diýdi soňky nokat. O soňky näme? Öldürüp diýjekmi sen sebäpli ölsünmejem diýip. Olam şoň ýaly näme etdi? Endi ertir telefonu proverka etmeli. Komissiya geçeceğinde ertir telefonu. O şimdi Doğutada işli. İşsat bolmalı da elmende çıkacak. Eyem çıktım zaten şoň ýaly näme etdim, duydurdum. O doğru düşünün vatandaşlar. Hemmeňize hormatym var. Kaçtı gitti, namartladı ya döndü, satıldı diyen düşünceye gelmeňler. Hemmeňize de hormatym var. Lüboy moment o maslahat, kömek, maddi, manawy tapagy ýok. Yüzleniňler. Men siz bilen şu komissiyadan geçençem birazrak Dowlatadan çetde durmasam o iş has seriozny düşündirmem bolanak. Bul elhenç habar, yaman habar. Endi Gow habar begenleri ýaşamany. O diýmek Dowlatadan gorkýar bular. Dowlatadan gorkup otyrlar. Men misal üçin adahy bilenem işleşip ýörün. Misal üçin mugalimiň nemesinde de YouTube kanalynda da oğlunun pasport meselesinde video çıkış näme etdim. Öz TikTok kanalım var misal üçün. Emma gelip o ağlı böyle Dowlata goşuldy, Dowlata şunu ýaly gurama ýene näme zat diýmek hakyky howp döredip bilipdirs biz hökümete. Ana bu tarapdan seredende men ullakan plus görýän. Vatandaşlar ýene bir gezek ötünç soraýan, soňuna çelle. Men siziň bilen o ýene birazrak wagt Dowlatadan gara çekilmesem boljak däl. Dogry düşünüň. O gaty görmäň. Liçkamy yüzlenip bilersiňizler. Lüboy meselede, lüboy nämede
O nemeden bu hareketten çekilem yok. Harekette bar men. O da içinde bolmasamam, o da deyip bilersiniz. O takıştı katı görmen, hemmenizden da bolna. Eğer göwnüňize degip zat edip nemeden olsam bağışlarsınız. O gurundaşlygyňa lüboýuňyz bilen taýar. O gatnaşygy ýitirmez. İnşallah. Eğer düşünmedik yerleriniz var olsa, soraglaryňyz var olsa, liçkama yüzlenip bilersiniz. O gurundaşlyk geçer. Takışda doğru düşünün. Özümen beğenip duram yok da otadan çıkanıma. Kendi vaxtlap oturdum. Kendi maslahatlar ettik. Kendi zoomlar geçirdik. Kendi temalarda nemettik. Fikir alıştık. Meňe öwrenşen ýerim o tanaýan hemmeňize. Ýöne gynançam da o ecedir. O ayal doganymam nemedik dur. Aýşat edip dur. Ağzına geleni söktüm ama. Umuman şuňaly ýagdaý. Bolýa sag bolun, sag oturun. Yine şu yani test sabit koydu, haklı çıkmanı hiç ilgim yok. O dünkü köpleşimde men 6 ay hiç rada koşulmadım diye de. O da men Nurcan apa can ettim. Nurcan apa DBT'den gidenine ben yardıma düştü. Bir kuvne diyem adıkadan bize karşı yani hareketleri başlatçın mı diyem. Vak öňde adykada otda deyip aýtdy ine Nurcan apa öňden bäri adykada işlek gelýärdi. DBT'den gidip onu gitdi. Men inanýar şuň problematna ýöne bu guruma geçip çıkış edip pravozaçyta işläp ýörseň sen hop özüň döredýän kadiýan. Yani doğrumy? Mümkin men diýiljekler, bir zat diýiljekler mümkin şu ýagdaý bolandyr. Öz hakly şu hereket etmeni görüm yok. Doğru. Men goşulşan, men ýaňa gelemde oglanjymyz bardy. İçine gatı gowda işleýärdi, akylly neme ideýalar berýärdi. Onun birden bir adyha geçdi. Zaryn Akçamy bilen ikisi uje hem o taýda hem bu taýdadylar olar. O taýt geçen soň bu oglanjyk diýene 360 gradus ýitdi. Gatı akylly bir normal oglandy be. Güvenli oglandy. Hemmesini tyýlýardy. Murat Kılıçdarow has beter tyýlýardy. Yani neme desem ýolbaşy ýerine goýup da edip gatı hormatly oglandy. Birden bile inhaşyňal boldy. Bu bolçylygy wa düşdi meni hemme ol oglanjyk gaýlandy. Yani onu hemden hormatly ýady. Biz hiç bir zat diýiljek DBT'de işlenme berekella gowy işledi. Häzirem şol DBT'de işlenýärdi. Öz samastaýatlyna ýa goşmaçy ýa Dursultan gowy işledi. Bileşip bir görüşen kadip biz umyt edýär kinden. Biz wara olar düşman göremiz ok. Biz düşman bolup bilemoklar olar. Onun bir taryhy bar eýem, aktivist taryhy bar. Eýem olar biz düşman. Ýöne häzirki wagtda men düşünemok şonuň alyp barýan siýasaty bizim umum uğrumuzda diňlerine ok. Şolar döl uğra goşulyp hemmemizi gollap bizim ular gollap biz biliriz. Gidetmi kadýsen şo bolan ok. Ýene şoň üçin biz şunky temany ikinji bölüm var. Şöyle şu hatlar gurum eder. Näme boldy bide? Näme etmeli? Ya biz soraýaly gowşokmy? Näme gerek? Gowşok bolmaly ýaly. Yani şu hatlar gurumlaşyp geçer. Onu şu temany tamamlaýyn şular bilen. Egerde başga soruňyz bolmasa diýeriz. Bravo. Leme. Taýda menen bellek geçdim. Dursultan temasında näre terasap bolman aýdan sözler baram bolsa gowy aýdan da atlaramken ullokan eden işlerem bar. Ondan şonuň üçin Dursultan hakyny ýemädim-de. Yok biz hiç ben onu bu görün üçin aýdamok ýöne umuman Dursultanyň edil bilişlerde terasapy aýdan da atlar baram bolsa barbyr nemeden yervetden kadýan. Ogy jagaz birazcık psikologически neme görmeli, psikologa gitmeli. Birazcık ol ýadandyr belki bunça ýylyň içinde ýadandyr. Onam isklçä dedimiz ok. Ýöne soňky döwürde alyp barşyny özi gaty erwet görýän.
edir bazara gelen ýaly kakasının mellegine gelen ýaly gıýgyryp söýüp zat edip onja takmilzat. Hayır. Siyaseti bolsa da adamlar kemsitmäge hiç kimin ihtiýarlygy ýokdur. Şoň üçin halk biz bilen halkyň söýmeseň sen watanyňy söýüp bilmersiň, baýdaňy söýüp bilmersiň. Hiç bir dady. Şoň üçin sen halk bilen bile bolmaly. Halky uwajat etmeli, hormat goýmaly. Şoň üçin Dursultan berden prizvat etken akylly bol. Ana diýilişde şunu tamamlaly şu temany yapalım. İlki bilen minnetdar söz berip pikirimizi aýtdyryňyz üçin azda kende bolsa da pikirimizi beýan edip geçişdik. Ýagny biziň derdimiz bulary ýok etmeklik ýa bulary kemsitmeklik ýa bulardan özümizi üstün görkezmeklik däl. Biziň diýýän zadymyz gelin sizin prezidenti aýyrmaklyk üçin çağırış edin. Bunlar prezident aýyrmaklyk üçin çağırış etmäne çekinýärler. Sebäbi biz Türkiýede biz hop astynda diýýärler. Bizler islendik wagt alyp bilýärler diýýärler. Bizler Ýewropada bizliň hereketlerimizi separatizm, ekstremizm, terrorizm diýilen ýaly edip düşünýärler. Sebäbi biziň ağzymyzdan çykkan sözleri şular ýaly hereketlere ýanýarlar we bizleri goldamana gorkýarlar. Bolýan men düşünýän, olaram döwründe hereket etdiler, azap etdiler, hyzmat etdiler, miting etdiler, söz sözlediler, bir giden adamlara gep düşündirdiler. Meniň niýetim bulardan özümi üstün görkezmeklik ýa bulary kemsitmeklik däl. Meselen, bugün Abdullah'ny kemsidersiňiz, bugün Murat Kurban'y kemsidersiňiz, ertir meni kemsidersiňiz. Ýagny bundan haýyr degmeýär. Gelin şu wagt hemmämiz prezidenti aýyrmaklyk üçin çağırış edeli. Sebäbi her biriňiziň efiriňizde Türkiýede oturan ýöneköý watandaşlarymyz girýär. Ýöneköý oturan watandaşlarymyz, meselem Abdullah'ň efirine de ýöneköý watandaşlarymyz girýär. Köpüsiniň kimligämi ýok, pasportamy ýok, ýüzüni görkezmän derdin aýdy oturýlar. Şolaryň başyna näme geljegi belli däl. Meselem indi Türkiýanyň içinde siýasy bozulmagy başuran aktivistler, bak sizem döwründe hyzmat etdiňiz, Dursultanam, Atamradam, Ahmet Rahmanow, Zarina Ahtiyamosam, Ediz Mehmedowam, ýagny şu Türkiýanyň içindäki oturanlarym döwründe uruldularym, depildilerem, kemsildilerem, göz ýaşam dökdiler. Men bularyň hiç birisiniň eden işini dep bilämok. Gelecekde etjek işleri üçin can edýän. Sebäbi biziň içimizde bizden bolmadyklary bar. Şonuň üçin dikkatli dinleň şu sözümi. Gelin şu wagt şu dawa jenjeleri goýalyň. Gelin şu wagt Serdar Berdimuhammedow prezidenti aýyrmaklyk üçin hereket edeliň. Meselem men şahsym üçin görüşýän bolsam, meniň görüşü bermeli hemmesi bilen. Men çykyp bilermi? Men işde. Bolýa gelejek. Bolýa sağ bolun. Sağ bolun. Menem şol aýdyranyň oşundan bile görüşeliň, agy bir bolalyň. Dursultan, Atamar Saparow bolsun, Rahmanow bolsun, Haýpaýew bolsun, bile tapaw ýok. Görüşüm, şol häzir ýenip geçeli onsoň biz näme etjek bolsaňyz edäň, häzir görüşeliň. Onsoň bir şeýle bir yalan informasiýa bar. Ine Murat Kurbanow'a biz görüşmeli garşy täze şu ýeňäýse diktator biz türmäge salar täze biz muny tanqid etdik. Garada tanqida aňlarda dursun. Hemme adam ne bilersin? Ýöne konstitusiýanyň jogap berdim. Tanqid üçin, tökme edeniň üçin ştraf türme ýok. Ştraf tölersiň, tökmeden suud etsen, ýa-ni suud edilsen, tölersiň, suud edilmesen, tölemersiň. Administrativ ştraf boldy. Türmäň üçin gideňok. Olar ýok konstitusiýada, ýa-ni zakon. Şoň üçin gorkuşup oturmam. Men hiç kimden kowladym, gelenim kowlajam diýip wagt mam ýetirjekkä bir 10 ýyl ömrüm aldy, bir ýaşak geçirek normal. Dostoyna. Size de hormat koyacak, bana da hormat koyun, boldy. Şoň üçin hemmäňizi azy bir ýere çağırýar. Şo ýerde siz azy bir ýere çağıryp, şol akça goşup bilmeseňiz, onun hiç ýeri nemesi ýok, mesele däl. Hatça bir böwet bolup durmaň. Hatça bir halkyň üçin başga tarapda sowmaň. Şuňky ýagdaýda bir açyk jemgyýet östüriň bir zat ediň, öz eginleşigine garşy görüşmek. Ine biz şonu aýtjak bolduk şu efirde. Biz sizi tanqid edip, siz yalançy, siz eýle beýle diýip
maksat yok onda. Maksat indi dönün bu tarafa boldy indi baydaksız geri bildiniz. Indi bir baydak edenin özüňizde bir uğur edenin bir görüşün. Boldy. Azy bir bolup bilmediňiz paralel görüşün. Paralel görüş bilmediňiz öňde görüşün. Öňde görüş bilmediňiz izde görüş. Bir ýerde görüş. Görüşüň bir manysy bar. Şol ataly ol diktatorlar aýyp bir halka datlyk bermek. Bolmasa biz başga zat üçin çykanda var. Ýa-da bolmaýar. Murat Kurbanov şurada benim sözümü cemlemde da Murat Kurbanov eger men şahsy bäh koýdum üçin hereket edýän bolsam maňa da bir giden aýdylan sözler bar. Meselem Talip Abbasow seni tüklüğümde boğarın deydi. Men oň bilen görüşüp bilýän. Nur Muhammed Anaýew doganyň näme diýin, ejeň näme diýin diýip sökdi maňa Polşada maşynyň içinde video canly ýaýyny açyp men oňa garşy görüşüp bilýän. Maňa atam Saparow ham sökdi ejeň näme diýin diýip oňa garşy görüşüp bilýän. Adat Haýtbaýew meni etmedik işim üçün bulan diýe mamasyny urup pensasyny ara geçip gedipdir diýe. Meni nähilek derejede jemgyýetiň öňünde kemsitýärler. Bolýar men geçip otýna. Men ýurdu otýna şo zatlary. Maňa pedofil diýdi Ahmet Rahmanow. Ýagny Zarina Ahtiýamowanyň iksanjak gyýjagy şuwa. Şoňa göz dikdiň sen pedofil diýdi o. Men bu sözlere zordan çydadym o. Men ýüreg agyrly boldum o. Maňa aýdylmadyk söz galmady. Zarina Ahtiýamow meselesinde, çağlar meselesinde o pedofil diýip maňa kommentar ýazanda bar, men bir ölüp bir direldim. Ýöne Terowno men göz yumup otyn. Maňa Dur Sultanyň ham bir giden aýdyn sözleri bar. Daja Abdullah Şaýat udalide şu videony TikTok'tan diýdi. Bir giden ses sap suratdy maňa aýdyp. Bolýa, gelin häzir goýalyn. Meňem içimde ýanyp duran ot bar. Ýuwdy otyn. Näme üçin? Halkyň bäh. Sebäbi janan diýilýän, kimligi näbelli, özü näbelli adamlar efirine alýan. Diriş eyle, diriş beyle dip o da meni ýigrendirip otdy. Men oňa da göz yumup otyn. Dur Sultanam eyle kisem adamlary efir ali hatda çepekçiler bilen diskussiýa edýärler. Emma hökümeti aýyrmaly diýen adamlar bilen medeniýetli diskussiýa etmeýärler. Ýöne men bunam ýuwdy otyn. Bizim düşmanymız kim? Bizim birinji düşmanymız şeytandır. İkinci düşmanymız ham şeytana gulluk edýän bul putperest münafyk Serdar Berdimuhammedow bilen atasydyr. Bular tağutçy, bular din düşmany. Türkmenistanda sinet görün ne Kur'an salyp bolýar, ne Kur'an kurslary bar, ne adamlar din bilýär, o adamlar buny Hudaý ýerine goýup berýär. Towba etmez topralla, towba haşa. Vatandaşlar gelin, bizler dinimize, milletimize, tarihimize, medeniýetimize, däpdesturumuza, Türkmenistan döwletimize birlikde eýe çykalyn, bu zalimlaryň külni sowuralyn, mescitlere baralyn, cuma namazyna jemlenşelin, agly berleşelin. Bayram namazından sonra çağrışlar esasında herekete geçirilin. Nur Muhammed Anaýewiň çağrışı esasında, Talip Abbasowyň çağrışı esasında, Murat Kurbanowyň çağrışı esasında, Abdullah Orusowyň çağrışı esasında, her biriňiziň çağrışyňyz esasında halk maňa inanmaň, şulara inanaýyn. Siz meni özüňizde böwet görýän bolsaňyz, Talip, Nura, Murat Kurbana, Abdullah Orusow inanyň we şularyň diýişi ýalar edin indi. Edin şunu. Bu hareketlerde birekden üstün bolmaklyk, biri günahkarlamaklyk yok. Behedin indi bunu. Men eger şunu etmeseňiz da näme diýär? Meselem yamanlyk etmeýin size we siz de yamanlyk etdirmeň özüňize. Gowluga ertmeýär. Her kim eder özüne der, kiçikçe näme der diýär. Ýakma bişersiň, gazma düşersiň, eliň bilen edeni, egniň bilen çekersiň diýär. Şonuň üçin gelin dogonjuklarym, hemmeňizem azap çekdiňiz, hemmeňizem dert çekdiňiz, hemmeňizem watanyňyza zar bolduňyz, saglyňyzy ýitirdiňiz, kösendiňiz, agladyňyz, jebir çekdiňiz. Meniň hiç ýeňize düşmançylygym ýok. Hiç biriňize düşmançylygym ýok. Dinime düşmançylyk etseňiz, onda sizi tapmaklyk üçin elimde bar ne derin. Ýöne şahtyma düşmançylyk etseňiz, sizleri bagyşlaryn. Eger dinime degseňiz, onda ýangyşarsyňyz. Ine men sözümü bitirdim. Bolýa, sag bol, taňra gazyň. Gelin şu temany ýapalyň. Bizim öz temamyz bar. Biz şuň üçin geldik. O tema ýöne dep geçdik da. Ine hormatly watandaşlar, hemme ýerde, hemme döwletlerde
siyasi medeniyet var ve medeniyet var. Şunu tapawut näme? Siyasi medeniyet bize şunu gerek mi? Gerek yani. Siyasi medeniyet bize gerek bolsa näme berip bilýär? Mirak etip bilýär. Siyasi medeniyet näme? Gelin şu hakda gurrun edelim. Men birinji bilen sözi ine Abdullah berýän. Abdullah, sen açyp bilsen, medeniyet bilen siyasi medeniýetiň tapawutyny açyp bilsen, bir iki söz aýtsaň, ondan men diýilişe haýyş edin. Aýdar ýaly, ondan men jemläýin. Siyasi medeniyet häzirki döwürde indi bizde umum medeniyet eme yok bizim halkymyzda da ýöne siyasi medeniyetinde ýuwaş-ýuwaş emele gelmäne başlady. Ana öz pikirini aýtmak, näle öz prezidentini tanamak, öz ýolbaşçyny tanamak, indi umuman näle öwrenmek, şol atlary öwrenmek ýuwaş-ýuwaşdan biz mejbur bolanmyz üçin öwrenip başladyk. Siyasi parti intek demokratiýany öwrenmek, ol siyasi partiýalary öwrenmek, ol atlara intem hakykatda az we kanda da öwrenmeli da, olary öwrenjek bolsak. Ýöne intek olary öwrenmene bizde ýerrek, daşy biz intek prezidenti aýyrmalymy, ya aýyrmaly, näde aýryp bolýar, konstitusiýada ne, konstitusiýa bize şonu ruhsat berýärmi, berenokmy, şo zatlaram indi öwrenip berdi-de, ýöne ýuwaş-ýuwaş öwrenýär, Hudaýa şükür. Gün-günden medeniyetleşýär, ondan näme diýin? Inte medeniyetleşer. Biz her wakanyň üstülen şol atlary öwrenip gidip otyrýarys. Mesela bir waka bolýarmy? Mesela Maryňa kimi bir san jenaýat edipdir. Şo jenaýaty öwrenmek bilen şo wakalary siyasi medeniyeti öwrenip barýar. Şonuň dogry tarapyny, ýalňyş tarapyny, şo jenaýatyň ondan şo jenaýat indike edip gaýtalanma diýalak näme etmeli? Şeýdip şo meseleleri öwrenip barýar. Siyasi medeniyeti Doğru. Ornaşdyk barýar ýuwaş-ýuwaş. Ene diýerek sana söz berýän, eger goşaklarym bolsa, bolmasa men aýdyn, ondan sen aýyp tapaw diýerim. Siz bitirin, soň men arkaýyn gepläýin, Murat Kurban. Hormatly watandaşlar, biz şu temany näme kaldyrdyk? Şunu ýerden Abdullah bilen men guruldaş boldum we şo ýerde biz şunlara näme gelýär, biz beýle kompozisiýa ýaly, mesela için ortalar ýaly, gadaklar ýaly, beýlekler ýaly, näme biz efirlerde aktivist diýen adamlar ece bacı goýman söwüşýär, näme bir-birini gyrgyşýar, näme gidişýär, siýasatçylar, aktivistler beýle bolmaly ýaly. Şu meseleni öňürdik we şu ýerde tema emele geldi. Medeniyet, siyasi medeniyet, şular bize kömek edilýärmi? Kömek berilýärmi görüşmede? Halka kömek berilýärmi? Şular näme bize kömek berýär? İki sözde düşünürsem, medeniyet ve siyasi medeniyet. Siyasi medeniyet, medeniyetin bir bölücü bolýar. Sen medeniyetin bolmasa siyasi medeniyetin bolup bilen ok. Sen günden siyasi medeniyet alıp bilen ok. Bazı bir medeniyetin bolmaz. Bazı medeniyet niden gelýär? Tarihten gelýär, depresyondan gelýär. Hökümetin boyun yürüte programa sistemlerinden gelýär. Sadik diýdi, o mektep diýdi, institut diýdi, o ýerlerde gelýär. Bolmasa hökümetin konstitusiýasynyň ýa ýerine ýetiş kanunlarynyň seni polisler ol bul ýa garagoçlyk etsen bir ýere gelip sana ýa assistendiňmi ýa uçutgogyny gelip sana ýa şol edepleri berýär. Onun daşynda her adam özüçe şu zatları üstürüp bilýär özüne. Şu zatlar halkyň içinde üstürýän adamlar kim? Aktyorlar, artistler, tarihçiler, gara inteligensiya. Şular şunu etmede, diýmek halkyň içinde öz aradyna argatnaşyk, ejem, ýene bir zat, diňe paýşyrlar bolýar. We köpül diýär. Adam gürlerinde paýşyry urup, ýa sözlerimi gysgal diýär-de, çalt aýtyp bolýar. Şoň üçin ýa kellet nagadan okuyp, menem söýgen, menem söýjek diýip. Ine şu zatlar näme Türkmenistanyň ornaşdy? Öň ýokdy. 90 ýere çelli hökümetde da oraya söýgen ýokdy. Gaty azdy. Hökümetten gelýän medeniyet
qaytyp halkın medeniyetini galdyryp, intelligensiýany galdyryp, intellektuallygy galdyryp, ýani biz adam hükmünde, adam şekli hükmünde, bir terbiyeli adam hükmünde buluşmak, yani yürüdü programmalar vardı. Häzir hükümet Niyazdan başlap, ine Niyazın tek onu köp gitmedi, ine Gurbandan başlap, diňe bular başlanýşda ejen bajyň diýip ýygnaklarda gyýrýar adamlar. Şo ýerden aşağı düşenler, şo elita bolýar, ýani falşiwy elita bolýar. Şo falşiwy elitada falşiwy ýani zatlary halka ýaradyp, halkam şu hükümete teýerlerine şondan gelýär, ýani adamlar, bilimler, hükümetten birinjiler şolar ýa odan aşağı darga diýär. Şonu dogry diýene şuraya ýörmeli, ýani güdükli o ýani uğurlanýar we ahlak taýdan gaçyp başlaýar. Hükümetdäki işleyen döwlet meşgullerine, döwleti östürmeli, halk östürmeli, bilimi, aň östürmeli adamlar öýler şu biýgepçilik edip, ikinji aýal, üçünji aýal biýgepçilik edip, ýani şu zatlar ýaradyp, şu zatlar inni utunç diýen, şu zatlar inni bir aýlganç diýen, şu zatlar bir inni halkyň içine singip gider ýaly, bu ýani mümkinçilik döredýär. Şeýdip biziň medeniyetimiz gaçdy. Medeniyet gaçanda gaçda elbetde siyasi medeniyetten gaçýar. Ine şoň üçin daşyndaky türkmenler, içindäki türkmenleriň dogry argataş bolady, daşynda da adamlar şeýdi. İçinde ýaly. İçinde Türkmenistanyň içinde siz menden gowulýaňyzy ýaşyr buluşanlar her iki sözüne ejem diýär. O manydan düşýän ýok. Ýöne bir inni moda boldy. Aýal gyýylar, ýani erkekler hiç zatdan gaýdanok, günüden günü ýani salamdan soň günü ýani paşlyk aýdýar. Ine şunu galdyrmaly. Näme galdyrmaly? Men bir manyny aýdyn. Egerde biz şunu galdyryp bilmesek medeniyeti, biz medeniyetsiz halk bilen hiç wagt demokratiýa bolup bolamok. Bu suud edildi. Diňe medeniyetli halk bilen biz ösün demokratiýa, ösün döwlet kurup bilýär. Anladym? Medeniyetsiz döwlet bilen biz bir-birimden gyrylşar. Ine opozisiýada gyrylşar ýani. Biz medeniyetli döwlet gerek, medeniyetli adamlar gerek. O zaman medeniyetli, siyasi medeniyetli adamlar hemmeti bolup bilmez. Partiýaň içinde de hemmeti bolup bilmez. Ýeketek adamlar bolup biler. Özüçe ösüp, özüçe neme edip, ine şolar indikator ýaly ýol görüp bilerler. Biz şonuň ýerden ýürek biler. Uğur görüp bilerler. Alın ors opozisiýa. Heýber gördüňizmi? Ýani siýasat edýän bir opozisiýoner agzyndan ýerenini söýýär, gördüňizmi? Ýok. O halk söýýär, halk öz arasynda gurulşanyna ýani çatda diýdi, söýüşýär, o dogry. Ýöne siýasatçy özüni medeniyet, siýasat medeniyet tarapyndan öňe gidip halka uğur berýän adam hiç wagt onu etmeýär. Bizde näme? Döwlete gelmäkä ünsörüň gelkeriz, o beýleki Angliýadaky, o ene doňuz ýani bular Murat Kurbanow ýan girmäli diýdi şu temalara. Yo, indi men diýäne dadym, şonu dünýä çempionatyny geçirdiler. Bir-birine söýüp, şonu ýani medeniyetsiz siýasat edip, olur indi men ýani orun aldym diýip, şol ýaly ýaşy diýdi. Şoň üçin biz gelenmizde birinji wagtda mesele goýduk. Men Azatlyk radiosyna birinji men reportajymy aýtdym. Biz tanqid edilmeler, ýöne biz medeniyet siyasi meydançany ýasamaly we şo ýerde biz hemmeler getirmeli. Şoň üçin biz hiç kim söýýärmiz. Biz medeniyetli bolýar, şu neçe medeniyetli uraklar bolýar we biz töhmetlere goşulmaz, biz başga bir derejeler hemmeler şo derece ýa-da gider ýaly. Şeýdi boldy, biz söýürdük, biz medeniyetli urak bir siýasat et başladyk, medeniyet siýasat et başladyk, adamlar toplanyp başlady, olar gitmeli bolup şonuň ýerine. Gitmek bilmedikler izah aldı. Yani şu tövüş katıyla. Ben bu zatlar ne yapıp düşünürüm? Biz gowy olar erwet ya bizim yanlışlık edýär, bizim yanlışlık goýýar, bizim aradyna, menim aradyna haramdan diýmeli bolýar. Diýmeler şo derler. On hökman düşündüş sözler var. Ine şo sözlerden biz gitmeli. Şoň üçin biz çykyşlarymyzda paýşlary ulamaly. Her paýşlaryň 50 varianty var. Biz şo sözleri ulamaly. Biz halka bir uğur vermeliler, bir derece vermeli, halk bizi çekilir yani. Bunu yani tövük kuruluştuk, hükümeden tövük kuruluşuyor, kötüde de tövük kuruluşuyor. Biz şermenderin tarafına giyiyor. Şunun için şu temamızın itaat maksadı, gelin medeniyetleşelim, gelin medeniyeti üstürelim,
Medeniyet östürüldüğünde dine yani siyasi medeniyetlerde umum medeniyet östürülüyor. Elbette siyasi medeniyette, siyasatta görüşler siyasi medeniyet östürülüyor. O demek ne? Tarihimizi bilmediği bir milletparçılık etmeliler, birine hormat koymalı. Biz şu cemiyetitin içinde bolyan zatları medeniyetli beyan etmeli ve medeniyetli uğurları görkötür, medeniyetli cemiyet östürmeli. Biz özümüz östmeli. Özümüz kitap okap beyleki bizi yarı siyasetçileri seyredip uludun köp daha öğrenmeli. Biz özümüz birinci özümüzden başlamalı. Şoň üçin men hemme aktivistlere düýülýän blogger bolsun, aktivist bolsun, bular liderim niýe diýilýär. Yani pikirlerin lideri. Yani şoları düýülýän, gaýrat edin. Halkymyza kömek edelim, agyr ýagdaýdan çykaralım, medeniyetleşelim, görkedelim, mysal bolalım. Elbette mysal super mysal bolup bilmez. Ýöne bir elementar zady biz edelim. Sebebi ine maňa köp adamlar arz edýär. Şol efirler barsam, chatlar barsam aýdýarlar, murada aktivistler paşlyk aýdyp bilýärmi? Aýtsam golýan sen, gollamak. Ondan hem çip sen onu golýan, bunu golýan, bunu golýan 100 murýar. Onu tapaw ýok. Aktivist boldymy hemmäňiz bir dip pikir edýärler. Biz Devlet Topar Aýratyn, Dirler Şaýratyn, Abdulla Aýratyn dip beterden oklar. Bir bar. Bir ne? Biz hökümete seýlermizde ýa-ni minister Sabaryny Aýratyn, MHM Aýratyn, ýa-ni Gulç Pudo Aýratyn dip seýlerler, ama hökümet dip seýlerler. Onun hakkı var bize bir bütöwi dip seýretmäne. Şoň üçin men ine hemme aktivistler aýdýan. Dursultan, Atamurat Saparow, Direliş, Murat Urbanov, Nuri, o Talip, Abdullah, Alişer hemmeler gelin medeniyetleşelim. Bize medeniyetsiz gelip arkadan zamanın aktivistleri gelip tüyükse de biz medeniyet cevap verelim. Biz şolardan tapavut olmalı. Şonda biz halkı öňe gider. Sebebi biz gurbalyň aýranlygy bilen halkı medeniyetleştirmesek, cemiyet ýatamasak, biz demokrat bolup bilendik. Ol hak. Men aýtdym, diriş söz edin. Minnettar mana Kurbanov. Yani şu medeniyet temasyna gelenmizde bir milleti ýok etmeklik üçin bunun taryhyny, medeniyetini, däpdesturuny, dilini elinden alsan, edil bul köküran agatjalar gurak gitjekdir. Fıtrak gitjekdir. Çünki bir millet özüniň taryhyny bilenok, medeniyetini bilenok, däpdesturuny bilenok, gelip çykyşyny we ýaşaýyş durmuşynyň manysyny bilenok. Bizim dilimizi amaldylar, medeniyetimizi amaldylar, däpdesturymyzy amaldylar. Bizleri özlerine benzettiler. Bizlere ine şu sizinki diýilen zady berdiler. Biz nämenin dogrudygyny, nämenin ýalňyşdygyny bilmeýäris. Deňsiz bilen deň bolsaň degradasyň bok bolar diýär. Ýamana ýanyşdan ýarasy ýokor, gazyna ýanyşdan garasy ýokor diýär. Şunça ýyllap tejribe aldylar. Efir açyp niçemer adamlar bilen gurrundaşlyk geçdiler. Emma häzirem hökümeti öňe oturan adamlar alyp diskussiýa eden bolýarlar, dinleýijileriň beýnini zäherleýärler. Olary dawlenýel edip efire girip söwüşmeklige mejbur edýärler. Bu absolutny gerekli däl. Hemmemiz bilýär. Derdi beren hem belli. Derdimiz hem belli. Dertlerimizin atlary hem belli. Bu derdi bil kaslaýyn bizlere döredi oturan belli. Biz bunu aýyrmaly. Bizler bunların edip giden dertleri bilen güýmenmeli däl, derdi döredýän bilen güýmenmeli. Biz bu derdi bizim başımıza bela eden bilen güýmenmeli. Biz bunu aýyrmakly üçin. Meselem Abdullah çağır şey diýär, watandaşlar gelin, bildiriş paýlaşalım. Bildiriş paýlalym. Kimde kim prezidente narazy bolsa bildirişlere, petisiýalara gol çeksin, paýlaşsyn, suratyny paýlaşsyn, şu emblemany paýlaşsyn, şu bildirişleri köpçülüge ýaýrasyn, emost bilen öýlere uğrasyn, dosiýalara uğrasyn, bildiriş paýlaşsyn. Hatta efire gelip bizleri goldayan ýalak bolup oturýanlar bar. Bizleri goldayan ýalak bolýarlar, kepekçi döretýärler, oň bilen söwüşip efire bulaşdyrýarlar. Bunlara da tavşyryk bermeli efir atjanlar. Senin efirine gelip oturýarlar, hiç kile kereket etmeýärler. Yekece video roligam paýlaşmaýarlar, petisiýalara, bildirimlere paýlaşmaýarlar, video roligam çekmeýärler. Diňe halky günäkarlar oturýarlar. Bular da kereket etmeli.
Bular da petisiya paylaşmaly. Bular da efir etjan adama dilde däl, indi hareketde goldaw bermeli, doganjak görün. Her hojalykda bir adam yurttaşynda. Her hojalykdan bir adam yurttaşynda işläp ýör Murat Gurbanow. Bular Mary welaýatynyň häkimini tanıyanam bar, prokuroruny tanıyanam bar, suduny, afserini, gaýsyny, polisini, owa sowedini, doktorunyň başlygyny tanıyanlar bar. Bular bize bularyň ýaşaýan ýerini, adyny, familiýasyny bermeli. Erteki bir gün halka böwet basylan halatynda biz bulary tanap bileli. Häzir emir halka garşylyk emir berip biljek kimdir? Mary welaýatynyň häkimi, orunbasary, waýenniň başlygy, waýenkomyň başlygy. Biz bilmeli bu zatlary. Biz halka goramol, biz halka çağırş edýärsa. Eger men çyksam meni kim gorajak diýär. Biz goramoly. Sebäbi häkimiň, prokuroruň, suduň, waýenkom bolsun, doktoruň başlygy bolsun, afser, polisiň başlygy bolsun, gaýynyň başlygy bolsun, her birisiniň çağasy yurttaşynda bilim alýar. Her birisiniň maşgalasy bar. Her biriniň edil bilinkiýarlar çağasy bar. Biz ykjam bolalım. Biz bu hereketi dogry düzgün gönükdirelim. Indi bolsa oturup pikir edip görün, doganjak görün. Ýagny bir giden mollalar döredi. Bular 2 ay 3 ay ýalar, efir atjalar, dini wagt edip jemaat toplaýarlar. Yine birisi efir atja. Bu da efir açyp dini wagt etýär, jemaat toplaýar. 4 aýdan sonra 2 molla bir-biri bilen uruşýar ve özüni ananan jemaat uruşturmana başlaýar öz arasynda. Sen etdiňmi? 2 molla öz arasyndalar dilleşýärler ve 4 aýalar jemaat düşürýärler. Özüni ananyan adamlary döretýärler. Sonra bu 2 molla öz arasynda bir-birine wahab edip uruşup başlaýar ve bulara ananyan jemaat tam bir-biri bilen uruşup başlaýarlar. Şeýdip ortalykda dinden adamlary sowatýarlar. Bolýa siýasatda da şeýtdiler. Siýasatda da özlerine aktivist toplayan çağlar, özlerine inandar adam toplayan çağlar, hökümete karşı görüşdüler, özlerine inanyan adam toplansoň öz arasında opozisiýa bolup uruşdylar ve özlerine inanyan aktivistleri uruşturdular. Bu taktika ikisinde de var, mollalarda da vardy, opozisiýada da var. Häzir biz bu zatlardan geçmeli. Bizim içimizde Türkmençe gürläp ýörenler vardır, Türkmen bolmadyklary vardır ve bular Türkmençe gürleýärler. Türkmençe komentar ýazýarlar, ortalyklary bulaşdyrýarlar. Birisi gidip lewaply özbek bolýar, birisi gidip marly teke bolýar, birisi gidip ahally teke bolýar. Aslında bularyň hiç birsem şo dä. Ýöne şoňa benziýärler, ortalygy bulaşdyrýandyrlar. Dikkat edin doganjyklaryň. Şonuň üçin mesjitler, medreselere baralyň. Nur Muhammed Anayev çağırış edýärdi. Abbasow çağırış edýärdi. Abdullah Orusov çağırış edýärdi. Murat Gurbanow çağırış edýärdi. Gelin bilelikde goldalyň. Bolýa, näme etmeli? Götümüzi yerden galdyryp hereket etmeli, petisiýa paýlaşmaly, video rolik paýlaşmaly, goňşularymyza, dostlarymyza imo bilen bildiriş paýlaşmaly. Bildiriş paýlaşmaklyk bu biziň konstitusiýonly hakymyz. Prezidenti ayırmak isleyenler üçün hareket başladı diyen bildiriş paylaşın. Kimdekin prezidente narazi olsa, kimde Türkmenistan'da adaletli devletin kurulmağını isleyen olsa petisiyalara goldaw bersinler, cuma namazına mescide varsınlar, bayram namazında bizi yaradan Rahman ve Rahim olan Allah'ımın güç kuvveti bilen bu zalimleri perişan eylesin, gözlerini kör eylesin, el ayaklarını ısmaz etsin, Türk iman milletime yeňişi nesip etdirsin. Öz Türkmenistan döwletimizde Allah'ın adaleti bilen ýaşalym. Allah'a saganyp ýaşalym. Yüreklerimizi iman bilen doldurup medeniýetli, ahlakly, wyjdanly, imanly, pek yürekli bolup ýaşalym. Biri hormat goýup ýaşalym. Biri söýüp ýaşalym. Süýgü bilen, mähir bilen, muhabbet bilen ýaşalym. Bizi yaradan beýik Rabbime şükredip ýaşalym doganjyklarym. Men Kur'an-ı Kerim'i okan wagtym, Kur'an-ı Kerim'in içinde ayetlerin arasında beýik Allah'a şöhret diyen söz var. Ayet var. Indi pikir edip görün, Türkmenistan'ın içinde
Beýik serdary şöhret, beýik arkadagy şöhret diýen sözler ulanýarlar. Diýnetdiňizmi Kur'an-ı Kerim'in içinde yazılgy duran beýik Allah'a şöhret diýilip ýazylan sözü häzirki wagt bu ikisana putperede ulanyp oturýarlar. Bu putperest tağutçu Hudaýryny ulanyp oturýarlar. Kur'an-ı Kerim açıp okak görün. Bizim milletimize şirk koşturup oturýarlar. Bizim milletimizi tağutçu edip oturýarlar. Bizim milletimizin ahlakyny bozup oturýarlar. Bizim milletimizi dinsizleştirip adam zatdan puta tapdyrıp oturýarlar. Bizleri Allah'a şirk koşturup oturýarlar. Bizleri cehennemlik edip oturýarlar. Dogonjuklarym, gara gözüňize döneyin. Gelin bir yaradan Allah'a sığınalım, Allah'ın adalatyna sığınalım. Oy bir yaradan Allah'ım bizleri güç kuvat versin, bizim yüreklerimize iman versin. Bu zalim, haram, ganhorlary ayırmak üçin bizlere yeňişi nesip etdirsin. Rahman ve Rahim bolan Allah'ım sizlere can taglyk versin. Sizleri beladan, beterden, hopdan, hatardan, nähak tohmetden, gözü görünmeýän belalardan gorap saklasın. Ýagşylary ýanyşdyrsın, yamanlardan azlaşdyrsın. Kast eden pes olsun, yaman gözü ters olsun, ýagşy ansap bersin. Türk iman milletimiň, türkmen dogonjuklarymyň gapysynda çağıjyklarynyň gülküsi ýangylyp dursun. Eneler ağlamasın, çağalar ağlamasın. Bizleri hor etdiler, har etdiler, ýat ýurtlarda sergezdan etdiler. Ene ataly yetim etdiler, ärli ärsiz ýalag etdiler. Heleyli heleysiz ýalag etdiler, watanly watansyz ýalag etdiler. Türkmenistanyň içindäki türkmen bolmadyklary watan söýer etdiler, watanyň eýesini watan döwüne edip görkezjek boldular. Emma başarmajakdyr dogonjuklarym. Özüňize guja seredin, çağırşylary goldaýan Nur Muhammed Anaýew, Talip Abbasow, Abdullah Orusov, Murat Kurbanow birlikde goldalyň hereketleri, goldalyň hereket edeliň, birlikde agdy birlikde bu zalimleri ayırmak üçin hereket edeliň dogonjuklarym, mescitlere baralyň, Allah'a sığınalyň. Men sözümü bitirdim. Köp taňýargatyn diýeriz. Abdullah senem aýtsaň, ondan bir efir menim jemler biz gutaraýar efiri. Yani vaktim köp aldık. Söz sözünden Abdullah. Vatandaşlar durmak yok, görüşmeli. Çünkü bizde başka varyant yok. Başka bir görüşmesek başka bu hükümet ayrılmaya eğer de ne çeken eğlentegem ne çeken ne ünlük vermesek şey bolyan zatlara onda bizim sonumuz goýuly öýdenok boldy. Sağ ol. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, aktivistler, hormatly men hemmäňde bilenýän Gelli Karizow, ýani Soýunow, Iklimov hemmeler. Muhammed dostum Muhammed Döýejäde, dostum Akbel Saparada, Talip Nur hemmeler. Bizim Türkmençiligimizde agdyrlyk ul wajyp ýaralýar. Gelin indi şol bir 2 ay, 1 ay bir agdyr bolup, bir ýerde näme diýmeli bolsa, wagtyn şagyra goýup, halkyň mähbidine hereket edelim. Utolyň şo ýere baralyň, şo ýerde kanun esasynda näme kime pretensiýaň bolsa edin. Ine meni şo ýerde parçalamaly bolsa da parçalan. Ýöne gelin şu etapdan geçelim. Bolmasa şunun geçmeden izi yok. Şoň üçin men hemmäňizi azy birine çağırýan. Biz hemmetnem bolýas, keminänem, mäliýam, azatam, ýani Farhadam, bize garşy görüşenlerem, şo ýerde zulümde bir tutulan adam bolsa hemmetnem bolýar. Dewletin bir uly bir başajak işi ýok, egerde halk bolmasa, egerde aktivistler bolmasa, egerde azy bolmasa. Dine dewletde hiç bir topam başajak bir uly zat ýok. Şoň üçin azy bolaryn. Biz Atamar Saparly kimsedip bir çykyş edemiz ok ya Dur Sultan kimler ýöne tökmetleriň bir argumentlaryny, jogaplaryny berdik. Biz şu zady izledimiz gelin bizim üçin hat bir etmejek zatmış. Şoň üçin gelin birleşelim. Görüş bilmedemiz hop awanyan bolsa büyük bolma. Gapdalla dur padýaşky bilen et halka hyzmat et, jemgyýet ösdür, halk bilen gürleş, garaz bir kiçik ýardım uzagyň et. Bize göre.
yöne görüşelim. Şoň üçin velayetler benim için ine hem yerde dostlarım var. Ahal, Balkan, Liva, Mari, Daşoğuz, her velayetlerin dostlarım ütköşük bir ayrıtıyla var, ütköşük bir mehirli var, ütköşük bir her halkın bir bahtılığı var, bir oğdanlığı var. Şoň üçin benim için hemmesinde Liva bolsun, ahal bolsun, Mar bolsun, marlar bilen dilim çalt aylaşya, rivaplar bilen sözüm çalt yürüye, ahallar bilen çekileşmeli bolyan yöne düşünüşye. On tapawudy yok. Şoň üçin haýsy dilde gürlän, öz ýa-ni dialektinde gürlemene dogul hakyny var. Ýerti ýemseňem ul ornuny var hem ýerde. Buşlaryň öz ornuny, nohurlaryň öz ornuny, çäjörlüň öz ornuny, liwaň öz ornuny, her kim öz ornu var. Biz hiç wagt saýlamadyk. Saýlamanam ösersem inşallah azy berem bolarsam güýçli döwletim bolar. Men her wagt aýdýan, Maryň baýlygyna eýe bolmaly. Liwaň baýlygyna eýe bolmaly. Kösünüp daşypdy. Amerikanyň görseň liwaplardan dogry. Näçip öz gaýlary we gaýly Hytaýa Özbekistany bilip dur. Özbekistany bir gulçuluk edýär, şöyle gaýy satýar. Rum şöyle gulçuluk edýär. Hem gaýy satýar, hem gulçuluk edýär. Logika doğrudan Nuri'ne düşen dinlemek. Köp zadımız logika dinlemek. Başta duran adamın logikası yok. Şöyle bulmağa logika yok. Gelin nemelerin, son kıyadımızı ederin, şoň üçin hem mäňidi her gün tarawa namazyna çağırayan, cuma günleri hükman üýüşüp, ýa-ni çağıralan mesleğin el dökülmüş meçitlere polis emhemeler görsün. Olam şeýle diye biz halkın badyny görsak biz geçýäs ýa-ni tarapyna. Häzir böwet durup duran zat ýok bize. Böwet durup duran zat emheme polisde. Olaryň inni häzir ýumşadylar. Diňe gurbanlyň serdar bermeli. Biz şolara elimizi ýetirjek bolýar. Alyp konstitusiýanyň esasyna kanunçylyk çağırjak bolýar. Jogap bermeli, wagty geldi şolaryň. Türkmen halkyna jogap bermeli. Näçe biziň dogry anlaşmady koronavirus döldü. Näçe dogry anlaşmady ölene hiç kim kömek bolmady. Näçe baýlyklarymyz biziň dogry anlaşmady gulçuluğa saldylar daşöýükde içinde. Bir toparda jogap bermeli. Şonu biz talep etmeli. Şoň üçin meçhitlere barýar. Hemme şol aktivistler bir zat size diýse, ýa-ni çağırş etse goşulyň. Murat Ulanyň halaňy dokmy? Diriliş bilen bolan. Diriliş halaňy dokmy? Abdullah bilen bolan. Abdullahyň halaňy dokmy? Ana Talip Arstoğlan, oň bilen bolan. Onuň halaňy dokmy? Nur bilen bolan. Onuň halaňy dokmy? Muhammed Ağa Düýejiwa, Akbel Saparawa, Soýlu Fikrimewa, Gelkerizowa. Edelin, goşulyň. Her kim öz küçük ädim etsin. Ne şuraya azy gelip çağırýar. Her wagtym çağırýar, ýöne häzir final. Bir ekipde de belirli bolýar. Biz şonu ýeňilýärmi, ýeňilmär. Onuň ýeňmek üçin bir uzat terekkä. Şäher bir zat bolsa galyp gidýär türkmen, saklap bolýar. Öňüne tank goýar, Putin goý, 100 tan Putin goý tekillik diýär. Biz şu nokuda geldik. Hakiki. Murat Kurbanow indi ýene bir goşuýunda şu sözüňize, ýagny Türkmenistan köp milletli dünýäwi demokratik döwlet diýip hasaby edilýär. Indi men bu taýdan seslenmek isleýän da, ýagny Türkmenistan içindäki Tiganlar, Ermeniler, Orslar, Berberler ve şuna benzeş milletler. Siz de Türkmenlerin bu hareketine koşun. Siz de bu hareketleri goldan. Siz de bu hareketlere in bolmanda dile edin, in bolmanda bilimizi paylaşın, in bolmanda ziyan vermeň. In bolmanda ziyan vermeň. Men sebäbi görüp ýören türkmençe gürläp ortalygy garşdyryp ýörenleri var, her zat edip ýörenleri var. Şonuň üçin men bulara seslenýän. Elbette sizin Türkmenistan'da doğulduğunuz, Türkmenistan'da yaşayanız, Türkmenistan'ın pasportunu aldınız, köpüğünüz pasportunuzda Türkmen deyip yazdırdınız. Biz her bir zatı bilip otuyoruz. Şonuň üçin siz de bu hareketlere ya goldaw verin, ya da bu hareketleri durdurmaklyk üçin içinizde korku vardır. Bu prezident Gidaýta Türkmenler bizleri kovup yurtdan çıkarar diyen korkusan mı? Bulan içinde Murat Kurbanow sebebi bular getirilen şu korkusundan iddia köpüsü. Şoň üçin hiç kimi Türkmenistan toprağından kovmajakdyr.
Sen Ermeni ol, Sigan ol, Bulutç ol, Pars ol, Arap ol, yene ol, kovulmajaksınız. Ýöne gayrat edin, ziyan berme. Goldaw berin, bilimiňizi paýlaşyň. Men görüp ýön köpsiniň Türkmenistanyň içinde diasporalary var, dernekleri var. Emma bizinki ýok. Türkmeniň dernegi hem ýok, diasporasy hem ýok. Emma bularyňky ba, beýleklenki ba. Türkmenistan içinde Aşgabatda, orada burada bularyň diasporalar ama dernekler ama hatta yurt taşında da bularyň diasporalar ama dernekler ama bularyň özleriniň Telegram gruplar ama bularyň hemme zady var. Emma Türkmeniň hiç zady ýok şu var. Şonuň üçin sizler Türkmen jemgyýetine garanda birazjyk bilimli bular. Ýöne şolar şu bilimini Türkmenlere kömek etmekle üçin Türkmenlerin şu zalymyny ayırmak üçin kömek etseler, şularam hor edilmejekdir. Şularam gaýry goýulmajakdyrlar. Ýöne bir gynanýan zadym Murat Kurbanow. Bir gynanýan zadym ma. Özbek bolman, özüni özbek görkezip, lewaply doganlygymyzy bize düşman edip görenler var. Lewaply bolmasa da men lewapdan, men dänewden diýip, lewap bilen maryny uçturjak bolýan ýala gedip görenler var. Men gaty gynanýan gerekkä şo bize. Lewapda da Türkmen ýaşaýar, Marda da Türkmen ýaşaýar, Daşoğuzda, Balkanda, Ahalda hemme ýerde Türkmen ýaşaýar we Türkmen bilen birlikde başga milletler hem ýaşaýar. Özbek doganlygymyzdan ýaşaýar, Kazak, Kırgyz, hemmesi hem ýaşaýar. Biz agdy birlikde ýaşaýar, biz agdy bir. Bizler türkmen milletler. Biz Oğuz boylary, Oğuz nesilleri. Biz bu zalymy derrew aýyrmaly. Şonuň üçin gelin çağırışlary golda alyň, birlikde hereket edeliň doganjyklarym. Minnetdar dinläniňiz üçin, gymmatly wagtyňyzy sarf edeniňiz üçin. Allah jan näme sizlere güç kuwat bersin. Ýagşylara ýanyşdyrsyn, ýalançylardan azaşdyrsyn, ýalan sözläp halky oda atmak isleýänleriň biz ýerden Allahym belasyny bersin. Sözümü bitirdim. Aýdan bolsun, hormatly watandaşlar, şunun bilen efirimiz tutarýar. Ine men bir söze ýadymdan çykdym. Diýerişi men her wagtym gollaýardym, gollardan geljekde de gollar. Diýeriş maňa söwmäne de hak wa, tanqid etmäne hak wa, hemme zat etmäne hak wa, öz arly özüne gerek. Ine. Sebebi diýeriş görüşýär. Awo ýalňyşlyk edýär, menem edýän ýalňyşlyk, Abdullah edýär, hemmemizde ýöne görüşýär. Biz görüşýäniň hemmetini bolýar. Şoň üçin millet adam saýlamdyk, sen lewaply, sen marly, sen ýa-ni Daşoğuz, sen tapal diyor. Daşoğuzda aktivistler köp bermeli, ad aktivistler. Gow bilimler oglanlar var. Daşoğuzda men gepleşip ýörüm, köp bermeli. Şoň üçin Daşoğuz aktivrak bolmaly. Häzir mary öňe çykdy. Aşgabat ýetjek bolýan ýerinden ýetibilenok. Mary öňde lewap öňe çykmaly mardan. Aşgabat olurdan öňe çykmaly. Yani Aham vilayeti Daşoğuz olsa olurdan öňde bolmaly. Şoň üçin 5 vilayet 5 dogan biz barymyz bile şunem ertirem diktatoram ýykmaly bile wagt ýaşamalan bile birek birimize gıydamız ve oğullarımızı öýlentirip maşgal gatnaşyp gurmaly biz barymyz. Vilayetde näil millet tire bolsa hemmeden bizim doganlar. Hiç kim biz garanti berýär, demokratik opozisiýa garanti berýär. Hiç bir milleti kemsetmez. Küçük tirecik bolsun, küçük bir millet bolsun, ulu bolsun, öz statusunu alar. Hükman suratda. Hükman statusunu berer. Hiç bir ahal vilayeti ya leva basşerip ya leva mara basşerip o bolmaz. Demlik konstitusiýa hemmemde dem. Şunun bilen efirimiz torýar, hormatly watandaşlar, innikde teşekkür etjeli. Köp sag bolun, bizi idarlap, bizi gollap, kommentariýa ýazyp, bize pikirlerini aýdyp, bize maslahatlaryny berip, bizi tanqid edýänler. İnnikde teşekkür etjeli. Hoşlar.